Assalamu alaykum, hormatly iýleşler. Şu gün 2026-njy ýylyň 11-nji ýanwary hepdeniňem ýegşenme güni hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasyň platformasynyň kanalyna. Hormatly iýleşler, ine şu men bilen gepleşige Muhammed Güýjek aýtmaça Demokratik Güýçleriň Konstitusiýon Sentrynyň ýolbaşçy Muhammed Güýjek. Hoş geldiňiz Muhammed aga, assalamu alaykum. Salamu alaykum Murad aga, salam vatandaşlar, hoş gördük. Ine hormatly iýleşler, şu günkü gyzgyn temamyz Eýranda bolup geçýän proseslerin netijeleri we prosesler mewjudalya. Ine şu barada biz gürleşeriz. Ýöne onu başlamaka Muhammed aga ruhsat berseň, men Türkmenistan boýunça bir kan material okuýan we bütün dünýäden bir kan material okuýan. Ruhsat berseň. Ine häzir serdim Muhammed aga şunu bir minut. Ine ýene bir kan video okuýan Muhammed aga şu temada erişli. Ondan biz komentar bererdik kim bolýarmy? Hadi şu okuýan. Интернет yapar. Интернет yapar. Вот, прикиньте, да, вот автобусная стоянка на вокзале. Вот, башня. Пришла без 10 час. Вот сколько времени нету ни одного автобуса. Никто никакой информации не дает. А на работу галопом езжай, как хочешь, по Европе. Вот, видите, да? Это в столице города, в столице Туркменистана, город Ашхабад. Вот вокзал, перрон. И вот уже почти час с лишним я стою, и нет ни одного автобуса. Приезжают автобусы, подписывают, я не знаю, путевки, и уезжают в гараж. И никакой никто информации не дает. Посмотрим, что будет дальше. Ник видео сeyredelim. Köpüğümü sorayanı şu işin ahir ne oldu? İşin ahiri çıkardı. O hurmatlı fiyatlarımda opusuda adamda şunlardan okut cevaplar gel cevaplarını düşündüm. Suttan bir konu suttan gene cevap Kerbeniz İslam'ken yaş oğlan bilen uçlarına gelen ölüşünde benim için bir kadar doğru İslam'ın kapıda
öz gelip deyip görkedir ya. Beş oğlan maşininden şuna oğlalı yok edip görkedir ya. Hayvanlar şu işi böyle tadeden, işler tadeden akvarım. Cinayete çıkan oğlalı benden haişlet yani. Hiç de etme bir kötü yerler невозможно verdi. Uruyalı açtıklarına nakam geçiren okla. Kötü yerler biz лучше değil, biz уже kadar rahat edip, уже biz pendiyatlarda da bir vaatsetten biz diye rahat edip, уже küçük gerekler bir de hisset diye. Tevari, Balkan vilayetinin Balkan şehri, stüdyasi prokuroru şehri, prokuraturasındaki işgärlerini adını koydum ama deyce alanda adaletli çözmediniz de. Ne için çağıran okla? Потому что özleri bilýärler. Men doğrularda aýtýanym. 7 ýyl basılan oglalan günäsizligini bilýärler. Ýöne häzir olar indi täzeden sud edip aprobat edilse, bular işden çıkarılmalar. Her edaradan hukman bir işgär işden çıkarılmaly. Goradelden, prokuraturadan, suddan bilen ýöne işden çıkarılmalar. İş, ne doğru işlenler üçü. Şoň üçin öz birlikler üçin ýa üç oglan basyl günäsiz. Jogap geldi, jogaba bir düşünemedik. Yani men düýün general prokuratura Aşgabatda maňa maslahat berdi. Elektron poçtadan ýa telefon arkaly men şu elektron poçtadan ýerdim. Insan kıyıladım, onun ýardymynda insan kuşagyny najeşdärmän. Men çağırtalı, men bol şýalyk aýtjak, men ýazamda da dolu düşündirip ýap bilen okşadatlary. Haman arda ýetirip de dolu düşündirip ýerip bilen. Men çağırın, men size hemme zady bol şýalyk aýtjak, men öz aýtan sözüm dakazat edip bilýän, arkasyna durup bilýän. Şol oglany gelip kakany men dakazat edip bilýän. İçinden oglalan düşeni men dakazat edip bilýän. Näme üçin şol oglalar görkezilmedi? Şol oglalar ýok edip görkezildi. Näme üçin? Ham şol oglalar, näme üçin prokuraturada çağıryldy şol oglalar? Halk bir näçe edip arda üçün bardylar, ýöne netije ýok. Ýoldaş organ işgärleri Nuriýady Bayramyň bu işini algydalygyny haýyryna çözüp berenseňe diýip halk umyt edýär. Adamlar perişan kaldylar. Perişan kaldylar. Anladık. Hormatly Türkmenistan prezidentine seslenýän, hormatly Mähkemem prezidentine men 8 çağ ejesi bolup 8 çağ bilen koçuda ýaşaýan, gitmä ýerim ýok. Enem prokuraturaň gapsyndan geldim. Hiç kime kabul edenok, düýün geldim, işimi bitirýär, bitirmediler. Koýýarlar. Häkimliň gapsyndan gitdiler, häkimliň gapsyna barsaň hiç kime kabul edenok. O maýetlary da serediler. Häkimliň gapsyna da her kim dur. Näçe? Onu düşünüp kabul edenok. Biz 8 çağan bilen gelip eni Duruştaýda prokuraturada erdenden bäri. Prokuraturaň işgärligini hiç kim seredenok. Hormatly Mähkemem prezidentine size seslenýär. Bize kömek etmeli sizden haýyş edýär. Yine Muhammed Ağa, Türkmenistan boýunça material autor diýip, galan soň guruluşyp, şuňa bir opş kommentary berdiňiz. Şuň manydy näme? Adamlar jalyp edýär, edýär. Hiç adaletlik tapmadan ne prokuraturda, ne tutturda, ne mertebeli arkadaky terdardan ýa adaletlik ýok. Muňa bir kommentary berdiňiz, o soň menen kommentary berdim. Murada, men birinji aýtjaklarym şurada 10-njy ýylda dün saat 9-dan ta 10-ka çellin Adalet Ministerligi biz grajdanlar kabul etjek diýip obýawleniýe berdiler. Muň bermeň sebäbi nämeden ibaretdi? Sebäbi biz kän ýeri kat ýazdyk. Şu halkyň ardalaryny
degişli kuram olan hemmesine uğrattık. Dayanç topori, dayanç pravazashitni topor yaman köp zahmet çekti şunun üstünde. Uğratmadık yerleri yok. Human Rights Right'tan hat geldi şoları. Yürüyte. Biz şu zatlan hemmesini iderleyak, nemetkyak. Yürüyte neme verdiler adres şundan siz bilirsiniz nimet yerlemedi. İnne neme nimet yok öyle. Bizim şun esasında çağırış ettik. Bir tofor halk prokurat nemen önüne Adalet Ministerliği'nin önüne dün yığınanne. Bunların hemmesi adamla geldi 300-400 adam meselinin geldi şu tarafta. O zaman şuları kabul et ya dine yönü rekomendasyon biz edibilemdak var falan yerik var falan köp havarlı geldi şun yana. Hiç aydının meselesini konkretini çözeniyor yok. Şimdi geleyli sen aydın doğru. Murada Türkmenistan'ın Pravasudiye diyen adı doğru toron. Sudyaları haçanan hakimliklerin özleri belleseli, prezidentin özü bellese, alyan aylığı öz maşgalasını eklemeye yetmese, başka yerde de işle pul kazanmaya hakkı olmasa, şola ne etmeli? Cinayetkarın tarafında durup, günahsızı günahletmeli. İminle şu prosesim hem yerde var. Yani adamları öldüren adam tutmanı, kaytın pastırı davşin o şeyhin 2 tane doğunu 5 yıl ver 4 yıl neyse türmede yatıyor. Yankı ayarlı olmadan aytayan dağdı. Gözüm bilen gördüm diye şu hiç kim. Gözüm bilen gören hadisan var aytayan ya siz vurulan adamları bastınız, günahkar basan da şol için özü vot kahramançılıklı şıkıyt hareket ya nemeden Krasnovost taraftan fakir dol ayt ya ben hiç zaten bağlısım yok hemme halkın biliyor yönü hiç adalette var bileyim ne için tebebi hükümet devlet ruhsat veren hükümetin içindekileri edenettiliği için ne etseniz edin barın pul kazanın menden pul soramam bana da pul getirip verin diye şol için bulan hemmesi yankı çağrışları dine basışların esasından baş soğumet yani. Şol için bir zat bize belli. Şu zatların hemmesi halkı bir zat yetiriyor. Haramdağdan biz yurt dinden var burada. Şola bolsa hiç zat adaletli çözülmez. Yani mümkün ne? Yani o direğiş ol adaletsizlikte. Direğiş ol. Özünü kul edip de adamları bir kanun halkını köse pul kazandırırlar. Yaşayış nimetli ola duduğa düşen adamlar. Sol için olarak türmeye vazarını otayım. Hatta orada benim bellek için hormatly ilişkiler ine yadına da olsa azat çıkıyım ben meselelerini kaldırdım. Şoň üstüne häzir bir oňdan bir topa gurumaly bilen işläpýär, döwletiň ýolbaşçylygy bilen işläpýär. Şu meselelerini biz fokus aldık, yani devlete halklara kereketi, demokratik opozisiya fokus aldı, biz şuları sıptırmayasın. Balkan velayetdaki yaşayan yankı prokuraturan başlığı, polisin başlığı, MHM'nin başlığı, onun işgalleri ya sansa düşürür ya da şuları tutsak etmeyene deyip karar çıkarlar. Biz şu dosyenin üstüne. Bir güne 2 tane doğum basıldı, cinayetçiyin tapman, yani 5 yılda başka bir yankı hiç şu işe değiştiler adamlar görüp kandidat cinayetçileri görüp yankı onam şu mertebeli maşgala yok o gerekli şu buraya adat bir de adalet gerek bir de hakiki yani günahkar adam gerek değilse öldür var yine yankı ayar maşgala çıkış etti yani bir maşineye vurup gittiler diye yine bir adam vurup diyen kalanlar vurup diyen bu zatlar kesinlikle için bir super yani sülçü olmalı yani. Şu adamlardan yani panitoylardan ben egerde tecerden şoları aydıp dur kim neyme bizi idiot hatavını oryalar. Prokuratura, MHM, polisler, suudlar idiot oryalar. Ne yapacak? Yok orada Serdar Bermuhamedov şurada günlü diye. Ne yapacaksan şunu edin. Kelletin aldırmasınlar. Öldürün, yıkın, basın, ne yapacaksan şunu edin. Kelletin kaldırtman sizden konstitusiyan soracak yok diye. Anladın mı?
Ine şoň üçin soraýardak doktor. Bular hekimden başlap MHM prokuratura ýa hukuk gorýan organyň limiti ýok indi. Adalatga aňarda dursun. Limit ýok. Etçe ne diýär? Dilleşip prokuraturadan oňajaňa diýär, MHM şunu iş men doğun garnaşym men tanýan men pullarym hemmemi de şeýle çözmeli. Bol üýüşüp bular bank formirawaniýanyň içinde bank formirawaniýa üýüşüp bular ýanky neme diýerler? Skema çyzýarlar. Näme talap bolýar, kim talap bolýar? O ýerde adalatlyk, günäkär, jinayetçi, neme postradawşy jinayetçi bolup galýar. Onu tapawdy ýok. Onu bir topar adamlaryň pulap ýok bolupdyr, prokuratura at berse, ol adamlar gatnaşyp ýörler. Ya ol fikir çağalaýar, görüli. Öýünden kovup, öýüni ýykyp, ýanky közetip ýörler. Hani bizim arkadağı sevdarımız? Hani bizim arkadağı milli liderimiz, kahramanlar? Hani kahramanlar? Onun gözleri yok mu? Biz şu yerde Fransa'da, Kanada'da oturup şu atları koyamadık. Ne görün yok mu? Şimdi görülemem. Ay prezidentin haberi yok. Şu aşağıda akılır. Yok oradan buyruk verilýär şeyden deyip. Şunun için biz şuları kalmalı ayırmalı. Şu gün Şıkıyev'de ertel olay almaşkaldı. Bir gün komşuyumda Tonkuğun seninle. Sanğıyla ol. Artimalay. Şunun için biz adaletli Türkmenistan, açık Türkmenistan, korrupsiya bolmayan Türkmenistan kurmasak, biz şunun içinde yaşamalılar. Banditlerin arasında sen ne baxt olup bilýär. Sen bandit bolaymasan, maşennik olaymasan, baxt olup bolmaýar. O yolun biz üçün näme? O yol bir bandit, bu torun narkoman, triyeki, kanun bolýan bir hepbeliň ýolu, Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýolu, bizim ýolumuz däl. Şoň üçin watandaşlar biz galmaly. Men keypini aýdamok. Eger Türkmenistan geljegi biz gözüňde tutjak bolsak, ýa geljegini etjek bolsak çağırmada, biz galmaly, variant ýok başga. Ine şoraýaly ýagdaýlar Muhammed aga. Men ýene bir video burada yine bir daha da aýtjak men ştada. Şu Balkan vilayetiniň häkimi şuň üstünden yaman köp arda gelýär. Şulardan yaman bezbojny bir haramdadan biri. Şu Yaman halkyna köp azar berýär. Hukumetin içindäki işleýärlere de günne goýanakdy. Öýden maraş, nerede şu pul bolsa şoň ornuna, näme jinayet etmelim bolsa taýinli. Şu ýanky prokuraturadaki zatlaryň hemmesi bir gapdal şoňa bardy diýär. Men şoňa duýdurjak bolýar. Sen haramzada, sen ýaşamarsyň. Men aýdaýyn. Seni kanun esasında. Sen hemme danlany biz degişli guramalary Interpol'a çellim berer. Sebebi öz halkynyň garşysyna, öz döwlet parlamentosinden haýyrlanyp, halkyň garşysyna jinayet etýän adam, ol eýen jinayetkardyr. Ol bütün dünýäde şoňa garşy görülen çäreler bar. Ol islenlik bir ýurda çyksa da, şu hukumetin içinde işlese de, şonu arestawat edip bolýar. Biz şoňa dokumentler taýinlaýar. Indi bir hukumet gitse, seni Berdimuhammed ýany bilen alyp gitmeýär. Sen şu halkyň içinde ýaşamaly bolarsyň. Şol üçin berk ýadyňda sakla. Halkyň garşysyna gidip edibiljek zadyň ýokdur. Hiç galany alyp bilmerdiň. Iň soňunda halkyň aýagyň aşagynda depelelerdiň. Men şonu yine de nemenkim var, Çerjevunki. Olara da deyip geçer. Yönü köp kalan Balkan vilayetinde. Çerjevunki Serdar'ın plasa, o günay diye. O ona Serdar'ı niretten şonu pul getir bol, bar yok bol. Yine Serdar Muhammed abi sonki şu atlar Serdar'ın gelin ben has köpöldü. Menin ona ýadım. Ahal vilayetinde hekim olanlar gillenip oturup hemmeler yankı soğutup telefonları öçürdüp bir zat ise kirlen gopronyp gýýar. O siyasatçam diýär. Yani kocalı işlerine koşulup saat tarafından öşünüm diýär. O sosyal adamın problemini çözüp gören adam diýär. O zaman birden onu gulağından tutup kakady prezident goýanlar. Bu adam başgaça işler bilen ogan. Barym kelletini, aýrym kelletini galdyrmaň diýip aşağıdaky prokuror, MHM, polis, tutdoro polny lisenziýany berdi. Öldürüň nämedim. Şondan ak edip
Yankı yığınap vurup öldürýärler, akıdıp gizliýärler. Bes predel. Bizim ne var? Eğer şuraya yankı devam etse, biz gurbamla terdarı karşı birinci hukuk korumalı organlar karşı görüşmeli bolýar. Şoň düşýän değil mi Muhammed ağa? Bunun bes predeli geçti. Yankı Balkan velayetin hekim diýäniň ýaňy çalışdy, aýyrdylar onu. Ýöne şu aýran adamam gaty dogry bellekleşdim. Basmadylarym, çekmedirim, hiç adam etmediler ýöne aýyr. Öz aralarında bular ýagny bir band formirawany aýdyn gitmeden bolanyp, taňa arda köp şunça pul getir, işini yapak. Yani öz arasında çöp ýöler de bular. Yine bundan döwlet bolarmy? Ýok. Bu döwletde sen bakly ýaşap bilen ýok. Näme işleýän daşa ýurtda pul gadan şuraya bandit döwleti banditlara barıp jaý gurup olar ýanky kömek edip olar ziyatka berip maşgalaga näme etjek? Birinji gelmeli döwlet düzeltmeli. Fundamenti düzeltmese, ýa o ýerde Rossiýada, Türkiýede, o Sibirde işleýäniň ömürlük bolýar. Şonu düşünmeli. Aklymdy işletmeli. Yine indiki videonu görelim Muhammed abi, şuna da bir komentar verdim tamam. Darmal oğlum içine de koyulup başladı. Değerli çıkan çoyağına darmal oğlum içine de koyulup başladı. Bunu ne diyecek? Şuna da bir komentar verdim. Murada men sana uğraşacak oldum yine birini bir ovan içinde doğdu şun yanak. 3 ayak. Ben sana uğraşacak ayrıptırlı. Yani öz dünkü videomda koydum. Ovan içinde ödem nerede diyden Murada köçelin hemmesi çukur şu taada koyuptırlı. O taada sen sürcük diyden hem sen kaçsır bilen ha. Şimdi bunlar şunu yanak dağıtlar koydu vatandaşlar. Hükümet inni pul kazanıp bilene, pulu yok. Neftini, gazını satıp bilene. Türkmenistan bar gazının inni hakkı yok öz satmana. Hemmesini Gazprom'a verdi. Gazprom bilen ofisalını dogovor etti. Inni dine Gazprom Türkmenistan'ın neftini, gazını satıviliyor. Dine şun gepleşen nemeleri bilen Türkmenistan gazını satıviliyor. Onu sattırmayanlı hiç ama. Amerika Türkmenistan'a, Türkmenistan'ın gazını Pakistan'a, İran'ın üstü bilen Irak'a, ondan sonra Türkiye geçirmeni eyyem kadagançılık girdi. Türkmenistan'ın elini pulu yok. Türkmenistan dolu anamdan kaçtı. Hiçbir kampanya Türkmenistan'a kapitalizasyon etmeye. Trump Türkmenistan'ın beriyen dokümentlerine anam yok deyip yürüyte karar çıkardı. Şunun için Türkmenistan finans ve kıyınçılıkta. Şu sebepten studentlerin kıyınçılığını şuullem köp eşleyendirsiniz. Konvertasiye eden akla, pul geçiren akla. Pensiyelan 10% indeksasiye işgərlərin aylıklarına geçirmek kemmesini yatırdılar. Sebep pulu yok. Ona direkt nem ettiler. 300-500% düzgün boyunca iştirafları yukarı kaldırdılar. Bir dediği ne mi? Barın halkın kazanınca pulunu elinden alın diye. Hükümeti dolandırmak için hükümetin pulu yok. Şol için mın yanaklatları inni köp görürsünüz. Bunu inni dine sizi talacak boluyorlar. Daşarı yurtdakini sizin iyi veren pulunuzu çağılarına da yetirmeyeni şu karamzadalar alacak boluyor. Şol için şundan değil mi sana? Şu günün fonu yok. Doğru. Muhammed ağa yine komentarda geliyor TikTok'tan. Yaşıl ol radal der. Köçelerin ve binaların suratını alayan aparat diye de. Ben bilemem o aparat ne. Olsa da şu dağıtlar bulmalı sen kamera koya olur aparat koyacak olsam. Sen yani kamera koyuyorsun cemiyet yerlerine. Problemi yok. Yani şuraya radar koyup avtolukdaki yaşayanları ineme, sürüyenleri avtolusu korumak. Onu bir kovuda. Hava Fransa'da da radar var. Halkın qahrı gelene barıp radarın kulunu çıkarıp ekskavatörün şalıp zıp koyuyorlar. Ya da yüzüne kraftla çalıyorlar. Ya yeni burada dediyorlar. Elbette radarlı köp olsa şey diyorlar halk. Reaksiya veriyor. Murada,
Murada, berde eger bir köçede radar şu neme koyacak oldular önce karar çıkarıyorlar. Ondan sonra halka aydılıyor. Ondan sonra hükmen znak koyuluyor. Şurada radar badır. O znak koyamadı. İnni ikinci de şu an bütün Kanada'nın içinde radarlar ayırdılar. Karar çıkarıp ayırdılar. Ayırmalı onu. Doğru. Muhammed abi bizim vaktimiz çekti, biz devam edelim. O radar meselesi şunema, ertirema, birunema halkı talamak bilen bolur. Sebebi hükümet bankrot. Bunun hemme pulu arkadaşlarını kurup kurbanı ölmekle men iyirinde yol alıp koydayım yani yol varını koydu. Dünyada halkın içine en bu torun kezzap, maşennik, yigrenleyen adam bollu. Bundan meter yol, iyi yol koyma ho. Sen inni Türkmenin kulunu çıkardım. Ne soruyorlar? Gelin indiki video seyredelim. Muhammed ağa uzat versen ben görkedeyin. Bir bıdıklı videolar var. Şuna da bir baka versen. Yine orçette bir bardak diye ünsen dinlen şunu. Ya bir minut. Осуществить революцию в России 23 февраля 2026 года. Многие из вас знают, что власть в России нелегитимна. Вы ведь видели вбросы фальшивых бюллетеней на избирательных участках в социальных сетях, по меньшей мере не все, но многие из вас. Вы же знаете, что власть в России не только оккупирована, она еще и антинародная. Вы посмотрите, как живет народ. Вы посмотрите, в каком состоянии страна, что вытворяет верховное правительство. Разве хоть кто-нибудь из вас стал жить лучше после оккупации Абхазии, после оккупации Южной Осетии, после оккупации Крыма? Россия и так самая большая в мире страна территориально, по крайней мере, на формальном уровне. Зачем России еще? Никто от этого не начинает жить лучше. Вас, силовиков, периодически гонят в Украину погибать, возвращаться домой инвалидами. Зачем вам это? Живите полноценной жизнью, занимайтесь спортом, занимайтесь культуризмом, ходите в тренажерные залы, когда время у вас есть. Зачем вам возвращаться из Украины без руки, без ноги, еще без чего-нибудь? Давайте осуществим революцию 23 числа 2026 года, в День защитника Отечества, и покончим с этой никому не нужной войной. Если вы себя считаете защитником Отечества, защитниками, так вы защищаете Отечество. Отечество – это не верховное правительство, это народ, это люди в первую очередь. Защищайте их интересы, а не антинародной этой власти кремлевской. Вы ведь давали присягу не Кремлю и не Путину, вы давали присягу народу. Так защитите его от антинародной оккупированной власти, которая не имеет легитимности. Просто не имеет. Нас же всех держат за клоунов, устраивая регулярно в шопе то обогоиденная Россия якобы переизбралась и снова пришла к власти, то Владимир Путин. Этот карликовый хоббит, гомосексуальный педофил. Если не верите мне, что он болен половым недугом, прочитайте, например, статью Александра Литвиненко. Называется «Кремлевский Чикатило». Там Литвиненко достаточно подробно рассказывает о деталях личной жизни Владимира Владимировича и про то, как он чуть не был отчислен из вуза на последнем курсе, после того, как он засветился на гомосексуальной педофилии в штаб-квартире КГБ на улице Полянка. Почитайте мою статью о педофилии Владимира Путина с ссылками. Видеоролик можете посмотреть в Ютубе, как Владимир Путин поднял футболку незнакомому мальчику, которого видел в первый раз, поцеловал его в живот, что является тоже признаком нездоровой психики, по меньшей мере. Вы же понимаете, что страной объективно правит зло и неадекватные люди. Вы посмотрите, в какую жизнь они загнали народ. Люди, специалисты высокого класса, высокого уровня получают на заводах 1000 евро в месяц, в то время как наша страна самая богатая в мире своими природными ресурсами. Их надо просто национализировать. А для этого необходимо перевести, сменить власть в России 23 февраля 2026 года, в День защитника Отечества. Народные массы будут на улицах, никого не надо выгонять на улицы, будут народные гуляния, в 4 часа будут собираться возле зданий МВД, КГБ, прокуратур, возле здания Лубянки, Белого дома, Кремля, возле телевещания. Обязательно нужно захватить телевещание и объявить действующую в России власть антинародной и нелегитимной, отдать приказ военным и силовикам атаковать силы Кремля, так как они не обладают легитимностью, являются незаконными. После этого мы наладим отношения с другими странами, наладим торгово-рыночные отношения, будем снова сбывать на Запад нашу нефть
газ и другие полезные ископаемые, но не только торгуя сырьем уже на этот раз, а наладим производство на экспорт и будем торговать уже готовым продуктом. Есть много путей, по которым наша страна может пойти. Это и путь капитализма, и путь социализма, и путь капитализма на социалистической основе, и путь социализма на капиталистической основе. Есть и другие варианты оптимальные, но для этого необходимо сначала свергнуть власть. С этого карликового хоббита снять вообще любую неприкосновенность, отдать его под суд. Ну да ладно, у них готовы самолеты, которые стоят в ангарах, и на случай побега эти самолеты, этот авиатранспорт содержится. Ничего страшного, сбежит Путин, сбежит Кудрин, сбежит Медведев, вся эта элитка сбежит, а мы останемся. Ничего страшного, пусть лучше будет так. Раз они сами не хотят отдавать власть, мы еще с них взыщем и украденные деньги. Yine hormatly ilişkiler. Rossiyada şu bir problema. Türkmenistan yani. Rossiyada galıp başladı. Rossiyada men haberim var ya, men Merkez Asya ve Kafkas kurumasının bir yoluşunun biri ve biz yığınaklar geçiriyoruz. O yerde Kafkas'da yani adamlar katkın yani şunun opozisiya hareketlerde halkı bilen ular Rossiyadan gidecek oluyor. Rossiyanın yağdayı evet. Şu avatta Ünsör'ün Guruan'ın berip hamyada bizim bütün kanadımızı Rossiya verdi. Nemçi? Urşu kömek ediyor, Ukrayna urşunu. Bunun halkı bilen, yani halkın yağdayı bilen, bizim vatandaşlarımız daşörtte işler maskalarını takmamalı oluyor. İçinde tuğutları işler yok, adalet o zatlarının işleri yok. Bunun arkadağı Putin'in saklayan, halk kalsa şöyden koşunu veriyor ve koşunu veren halkı basıyor. Kim vatanı sattı? Murat Urvan sattı mı? Muhammed Büyük sattı mı? Aktivistler sattı mı? Görürler. Yani problemalar açan aktivistler. Ya problem halkın yani adaletsizlik yerlerini gurk edip hükümeti iş edecek olan adamlar mı? Ya da Urvan Berdi Muhammedov. Şunun için yarım komentariyada öz fikirlerini deyim. Muhammed ağa, indiki video geçelim ne? Yani bir minut. Biz esası temamıza geçmekka sonki videoda görkedeyin. Katılmışak yok Muhammed ağa. Yukarı bitirelim şunu. Yankıtan ediyenler ve şunu ayarlar, Daşört'taki işleyen Venezuela'daki migrantlar. Yine Muhammed ağa bir de ayyalar bir çarşıt de yani Donald Trump'a yüllenip eğer şol halkımıza hat yazmanı xahiş ettik. Ölmem yani elbette. Ve onun dışından başka hatlar yazıyor. Yine şuna bir neyse adamlar komentarı koyuyor. Sen Amerika vatanı sattın, eğittin, beyittin. Amerika gelip sen vatanı alar, nevitin, qadın alar, dağdın alar deyip. Bir topor ötün zamanın yani 20 zatların Sovet Sovyeti'nin propaganda tapıyor. Bunun kelli işleyem ki bunu nerede yaşapıyorlar? Yani 20 zatar yani nanoteknoloji teori, biyoteknoloji. İyanın eyyem 3 tane etapı var. Yani ötüş etapı var. Men özüm birinci etaptı. İkinci etapı geçmen bilemem. Eyyem 3 etap var. 3 derecet var. O nevit qal, o önkü zamanın yani etapı ekonomikan ark gidiyen, uğurluğun ark gidiyen önümler onun önüne iyiden ark başladı. Yine şonda da men yani videonun hem çıkıp gördüm yine hakikat. On tapağı yok kim şulara adatmak verdi. Birinçini. Şular Amerika yurdumuz bakvalı Amerikalı diyen okur. Bunlar birine şu zalimden dinlik. Mana Türkmenistan'ı 5 yılın beri xahiş ediyorlar.
Murada bar Amerika, bar Avropa, şu näme bermeli bolsa berde şunun bir dinaly, yıkıllık diye ölülük, garnaşamız ölüp otur. Öýgülip 5-6 çağalarymız var. Oturup çağalarını yak naharda terjet, işine terjet, oturup ağlayat diye, erkek bolup diye. Gatky inanýat diye. Bir zat edin diye. Şol ýagdaý, şonu gözüňde tutup, biz ýa katymyzda gelip bunu aýryp döwleti alýamyz. Mejnarodny mexanizmlary işledin, şuryaly bir halk kösünýä, hiç yere barıp aýdar ýaly, onuň başaryan poku ýok. Rezolýusiýa çykarýar, tamam. Soň gelip ýanky Gurbanyň gitara çalsa bile tant edip halyjyň atgaýýar. Şunu burada biz näme etmeli? Bir bürokratiýa ýetmeýän bir siýasatçy aýtmaly. Trump ýaly. Şuň Trump bolmasa erti Putin bize tapaly ýok. Ýöne şul jellatlara bir fokus edip halky ellemeň, diýdirer ýaly we halka azatlyk ber diýdirer ýaly ine ýüzlenýär. Ine şuňa da şular ýanky derrew gyra çekip, köze çekip ýanky başga zatlara halkyň üstüne çekjek bolup ýazýarlar kommentariýa. Ine Burada men şu hakynda bir aýdaýyn bir näçe. aýdan Burada gözde şu Venezuela'nın 8 milyon grajdany diňe Amerikada ýaşaýar. 8 milyonu. iş migrant. Ha gözde ondan soň Çili'de, Argentina'da, Meksika'da o tanı belli de. Fransa'da ne yapıyor? Öyle mara nefte bayur. Nefte bayur. Ular halkı en gedaylın biri. Ve de gedaylın biri. İnni dünyada şunu kollayan kim? Ortiyat. Ve de kulağat. Ortiyat kollayan. Ortiyatın prensibi näme? Sen näme etsen et, halkın kır, ağaç sakla, mentin dünya meşberini korar, vayanni karabılla muğradar, bar, dine men diyenmi etsen bolýar diye. Ve de dünyada ortiyat şu pozisyada. İran'ın halkı, milyonlarca adam, köçe çıktı, ortiyat, yine de İran diktatörünün oluyor. Suriye'de bütün halkın dargattı, yine ortaya şonu oluyor. Ve de dünyada nerede şer devletli olsa ortaya şonu idinle. Bir mesela. İkinci. Yani görüyorsun halk Amerika dünya bil varlığa bırak diye kömek edin dünyadaki normatif boyunca adam hukukları bozulsa dünya cemiyetçiliği şolun önüne cevapkar. Şolun hem yerde yazılan Human Rights Rights, Amnesty International, yine de ABS'ye nemet yerli halk şoları yut tutuyor. Yöne şu neçelin şolu hiç zat edibilene, şu mekanizmle işlerine. A diktatörler tans ediyor. Ona göre onun başlığı gelip diktatörlerden padarkalıya utanmanı. Ve de önkü devir şu devirdi. Şol için bunlara aydanın peydası yok. Praktiski peydası yok. Ne yok deyip absolut yöne şolları mecbur eder yanak mekanizmleri yok. Sebebi onları koruyan mekanizmon var. Ortaya onun için noti ABS nimetin noti Sovet Безопасность'na NATO veto pravası var. Hiç saat ettirene. İnni dünyada bir adam deredi. Eğer kanunu beyle bozulyan olsa benim kanun görkedeyin neydi? İnni diktatörlere gün verene. Cana deyip de ya şunu ederdin yoksa da gidersin de yarım saatte pastelinden alıp kalıyor. Kaneşne halk onzon şunun şu onun etmeli işini edilmedik adama yüzlenmeye hava hakkı var. Hava hakkı var ederler. İnni. Üçüncü de bir ayet yerli var. Ay onu etme bunu etme. Sen yadında mı biz halk köfeni otika. Nimetçeğin bilmeyeni koronavirüs dövrünne. Ağız, susuz, işe gidip bilen aklı, dokumentsiz, yurduna gidip bilen aklı. Biz şu meselesini çözmek için konsulluğun önüne var diyemde balakların çıkarıp kıyırdılar.
Baraman razışeniyanız yoktu, adamları öldürecek oluyanız. O haramdadılı şolu. Sen burada etçik oldun, sana dine pefkelçilik öğretiyor. O etyen Türkmenistan'ın KGB'si, Ortayat'ın KGB'si, şuna hizmet etiyen adamlar. Eğer yurdunu ütgetçik bolyan olsa biri, yüreğinden şon ösmeğini isteyen olsa, ola burada etçik bolya. Bar mümkünçiliğinden hayırlanacak bolya. Dürlü yolla bilen yurdu ütgetçik bolya. Yol gözlemeklik. Şolu orada giyeceğini ılımvaklık ol günah işte. Yanlış mı bilirsin? Hava. Yönü şunu etmesene. Hiç vakit üstünlük adam bulmuyor. Dördüncü dal. Men hemişe isteğim şu. Öz belamızı özümüz kanımızı özümüz görüşmeyeni öğrenmeli. Şuna biz okuyuplu olmalı. Bizim halkımız ne hilli? Öz yurdunu qorabilse, öz belasının karşısında görüşebilse, şonça biz yurdumuzu keseklere talatmazdı. Hiç kim öz kendinden burada ayırıp Türkmen halkına kömek etmer. Ya beyleki devletlere. Şol için birinci stavkan biz öz gücümüze dayanmalı. O zaman daşar yurttaki bar mekanizmları hem mümkünçilikten hayırlanmanı olmalı. Oldu mu Radha? Doğru diyen Muhammed Ağa, inlik video seyirlerini biz öğüt temamıza geçelim. Yani öğüt temamıza geçmesek yani vaktimiz az. Yine birinci videonun başladı. Şuların razışeni Alman protest ediyorlar biliyor musun? Muhammed Ağa? Şu baydağın razışenisi ayırıp başka baydak Türkiye'de. Ben şunun aydayın nirdeliğini eğer moştoçuyla bilenlerdir. Şu Angliya'da İran'ın pasolstvatı Angliya'da ofisyalini işlep durur. Halk şun öğüne bardı ve de ol üstüne minip İran'ın baydağını ayırıp İran halkının Tayland baydağını koyuyorlar. Ve de şuna hiç kim razışeni veren ha. Bizim bir tovar karamda prava zaşitnik deyip önkü hükümetin içinden kıyır otille ne çok oldan razışeni almalı. Razışeniye diyen de normali düzü devletten alınıyor. Demokratik devletlerden. Ola sana peskelçilik göretmeyeni ruhsat veriyorlar. Haçanım devlet konstitusiyan bozsa, oğurlasa o sana razışeni vermiyor. O ne işten edilmeyen. Şol için bir de şunun. Halk abarya isteyemi et yerli. Böyle. Köp sağ olun Muhammed Ağa. Yine bizim firmada Ahmet Safar'a, şimdi Ahmet Safar'a hoş geldiniz. Katı veren yer Suriyeli tedem gel, jurnalist yok bunda. Yazış yok bunda, şahir yok bunda, öz kınılı ayıkmağılar. Biz her itaat temamın, yani Türkmenistan'da bol geçen dağıtları, dünyada bol geçen dağıtları, itaat tamamın, İran'da yani protestler, şu vardı ürünler hoş geldiniz. Söz sözden ayıralım. Köp sağ ol Murat. Meninni yan girdim, dinledim. Murat senin çıkışını dinledim. Muhammed senin berin gururunu dinledim. Salam, qadarlı iyileşler. Bu qatı mühim tema. Bu qo'zg'algan tema. Men düşünüşümçe şu Trump'ın Madura'nı, yani Venezuela'nın prezidenti Madura'nı 2 yanvarda giyeceğin yarınlar şol yatan düşüğünün tutup edip alıp kayıtmakları hem de Amerika'da her türmede saklamakları şeyler mi? Murat. Brooklyn'ın yankı Günorta prokuroru, Günorta yankı etrafının prokuroru işlerini
25 tane cenayi iş mesele koyuldu. Şoňa her jogap berýär bir-birden. Hava. Şimdi bir şeyle häzir bütün dünyada doğrudan aytsan şundan möhüm, şundan yankı bir wajib bir gyzykly hatda mesele yok diýeni alla. Şu bütün dünýäň gurrumy şu häzir. Bütün dünýäň gurrumy şu. Inni şonçunem häzir biziň hem şu arada gurrun etmemiz elbette bir ören TV ýagdaý şonçunem şu nämäni teman golgap gaty dogry etdi. Sag bolun. Inni ýene de biziň illeşmemizden gelip goşulur diýip men umid edýän sebäbi bir köpçülük bolup gurrun edeline diýen bir näme tema. Dogrusyny aýtsaň, şeýle bir gyzykly şeýle bir näme tema. Meniň nesiliň pikirini diňledim. Muhammediň bu barada öňe çykyşy bar. Murat sen çykyşyny ýany diňledim. Ýöne Muhammed öňden bu barada eýem öz pikirini açyk meýalim etdi. Elbette men siziň diýäňize gaty o düşünýän. Inni şu diktatorlar şeýle bir ýadatdy da halky. Ine şu sanna türkmen halkyna gaty ýadatdylar. Şu türkmenlere min wara, türkmenlere häzir şu nimen Gurbanulyň diktaturasyndan, şu çüýrükliň diktaturasyndan diýilmek üçin dogrusyny aýtsaň, näme etmeli bolsa taýýar diýsem boljak da. Şu gelip indi şu başga ýurdun prezidenti şu Gurbanulyň tohumyny alyp gitsem, misal üçin ödünüm, oğlunum, o taýda şol ähli iň ýokary wezipelerde oturanlar hemmesi şol tohumyň adamlar da dogrusyny aýtsaň. Şolar da başga adam ýok o taýda. Diňe şolar. Şonu äkitse kaýyl halk şonu. Şo hatlary Murat ýan aýtdyň da köp adamlar haýyş edip ýazýarlar. Murat aga näme etmeli bolsa ediň de şolar ýok edin, bir gaýrat edin, bir ýoksa millet gutorýa ölüp diýip. Şeýle hatlar bize de gelýär. Erkin Türkmenistana da gelýär. Doğrudan hatta Çingiz Han gelip otursun bolýan şu Gurbanulyň tohumy şu çüýrükliň tohumyny gitse bolýar şaýdan ýoksam halk bir-birden ölüp gitýär diýerler. Olam şeýle häzir adamlaryň gyrlaýşy zadyň çakydyr. Açlykdan, kesellerden, horlukdan, hukuksuzlukdan, işsizlikden elbette birinji nowatda gyrlyk gidip otyr halk. Aýlgan stat. Ödem türkmenlerini beýle halklar ýaly, İranlılar ýaly, nemeler ýaly bir köçe çykyp garşylyk görkezip wepat bolan oklarda ünsüm seslerini çykarman, 99% sesini çykarman ölýärler. Yani bu da bizim halkymyzyň bir aýlgan uly problemasy. Bular ýaly halklaryň bar dünýäde. Elbette diňe türkmenler ýuwaş oturup hiç il garşylyk görkezmän şeýtirip bir-birden ölýän. Dünýäň gözünde başga da şoňal halklar bar. Ýöne olar känler. Şunu bilmeli. Onuň bir aslında türkmeni gelişecek edemler. Türkmen bir gaty bir doğumlu millet adaplanýar da günne orada inberkisi. Orta asırlarda şu türkmen ýaly doğumlu millet günne orada bir başga bir makwas sanaýmaly onlar känlerini häzirki döwürde bir modern döwürde türkmenler şu meselede ýa galdylar. Muňa bir topar sebäpleri bar. O sistematik ýagdaýda türkmeniň içini üzüler. Türkmeniň genofonduny opurdular. Bu ýönekünden bolup geçýän zat däl, hiç o zat bu dünýäde öderinden bolanok. Türkmeniň häzirki ýagdaýyny, türkmen häzirki ýaly ýagdaýa salmak üçin şu bir nalaç eden ýagdaýa salmak üçin näçe arka gyrdylar türkmeni. İlki türkmeni 2-3 bölüler. Türkmen toprağının bir bölügi Muhammed bilýär, şu taýda bölünmesen ilerki Türkmenistanda galdy. Türkmen zehrada galdy. Ýene bir bölügi Owganistanda galdy. Şonuň hemmesi türkmen ýeri. Hemmesi türkmen topragy. Emma şeýtirip türkmen toprağını bölüp türkmen halkynyň içini düzdiler. İlki şeýtirip bölüp çöwetdiler, soň ýolun içinde galanlaryny gyryp şu ors geleli verdi tutýar da garlar şey diýer. Şu ors geleli veri 40 gidip otyrlar.
Onun sözüne de atrisasyonu seleksiya diýip bir zat var. Türkmenistan'na edil beýleki Sowetlaryň beýleki ýurtlaryna bolşýaly, beýleki respublikalarda bolşýaly Türkmenistan'na atrisasiýal, yani negativ seleksiya alınıp baryldy. Kim batyr bolsa onu kellesini kapdylar. Kim gorkok bolsa, kim şol hökümete hyzmat etse, goňşusyny ýamanlap goňşusyny tuttursa, ýurdun, halkyň iň batyr, iň adalatly adamlary ýok etdirse, şol adamlara da wezipe berdiler. Gowy aýlyk kazanýar ýaly etdiler. Şolar gowy maşyn minýär ýaly etdiler. Häzir hem şeýle-de. Şu häzirki rejimim alyp barýan, Niýazowyň alyp barýan tiýatraty şol, Gurbanyň tohumnyň alyp barýan tiýatraty şol. Şoňa atrisasiýal seleksiýa diýilýär. Ýani batyr adamlary ýok edip gorkoklary öňe çykarmak. Şu ministrlere seyredip görün, ornazar ministrlere seyredip görün, gadyrly watandaşlar. Şu 91-nji ýyldan soň, hatta 90-njy ýyldan soň iwaly adam, direkli adam ministr belirlenen nädir? Şoň içine tötänden Abdukuliýew ýaly düşen mert adamlarym eýem SSR ýykylan wagtynda şolara ýer bolmady şo taýda. Şolar derä ýok etdiler. Masalan üçin Abdukuliýew 1992-nji ýylyň iýulyň ahyryna, iýulyň başlaryna men şuňky ýaly ýadymda özü atstavka çykdy, atstavka berdi. Osmanly ýazyň alyp barýan tiýatratynda. Täze o taýda bir halal çörek ýeýän adama orun ýok. Siz muny diňe türkmeniň bir-birini ýedýän sütem diýip düşünmän. Şo taýda oruslardan hem arasy adamlar bar da, men bilýän, tanaýan, şolaryň sığdyrmadylar. Näme üçin sığdyrmadylar? Şu Aleksandr Jadan, Otçurtsev, Hramov diýilen adamlar gataýlanjy adamlardy. Şolar diňe türkmenler däl, oruslar hem ýekirdiler. Şu oruslar içinden hem şu türkmene bolsun diýen bir halal işejek oruslar hem ýok etdiler. Ine alınıp barılan tiýatrat. Şu tiýatratyň netijesinde telim arka geçirilen şeýle namart tiýatratyň netijesinde de halk ine şolar ýaly ejid ýagdaýa düşdi. Bir-birine inanmady ýaly, goňşy inanmady ýaly, oba inanmady ýaly, ile inanmady ýaly ýagdaýa etdiler. Şundan türkmen ne edip çykmaly? Näme alternativ döredi häzir. Alternativ bir mümkinçilik döredi. Ine şu Venezuela'da köp ýyl diktaturaň aşagyna ýaşap geldi-de. Onuň Venezuela dünýäde nefte iň baý ýurt. Şol nefte iň baý ýurt, şol ýurtda diktatura näçe ýyllap halky ezip, garyp goýdy. Ýoksul etdi. Näme şonu Venezuela halkynyň ýa şol aýdaly şo ýurtdaky establishment diýilýär, şo dolandyrjy, hökümeti dolandyrjy, idare edici adamlaryň bir topary şol Trump'ın administrasiýasy bilen aragatnaşyk açypdyr. Hem de Trump'ın kömegi bilen şonu Maduro häzir ekidildi. 2-nji ýanwarda guppas etdiler, damdanlar. Şu da şoň gorýan jan penalarynyň bir 32 santy kubollar ekeni spesnaz diýilýär şol ýürütür bu işler. Olar ölüpdir. Bir 24 sanam Venezuela'dan öýdi. Gara jemi bir 100 töwre adam ölüpdir. Şeýtirip şonu ýadan gylsa urlanýan edip şonu ekitdiler. Eger şeýle ýagdaýda diýmegem bir hili ýüze ola ýadam ölen soň ýadan gylsa urlanýan bolana ol bolyn ýöne gara şonu şeýtirip alyp gitdiler. Inni näme boljak şoň? Ýygy näme bolýar? Gep şunu. Eger şu Venezuela'da bolan ýagdaýdan uğur alyp şondan görel alyp Gurbanyň tohumyndan zynmagy niyet edinýän türkmenistanlylar bar bolsa, şolaryň üns bermeli zatlary bar. Birinji üns bermeli zat. Şunu edýän adam Trump, Donald Trump. Adalet diýilende ady asla bilmeýän, demokratiýany äsgermeýän, söz azatlygyny ýigrenýän, metwot azatlygyny ýigrenýän bir öz boluşly diktator. Gaty ýerwet diktator. Ýöne şu El Muhammediň aýdysy ýaly şu diktatoryny beýleki diktatorlaryň gyrgysyna öwrüldi.
Bu aýdýar sizin hemmeňizden men güýçli diktator diýdi. Men kimi düşewünden gerek bolsa da alyp gaýdyp Türkmen nimede ýanky türme salaryn Amerikada size suud ederin. Sizin ýurduňyzda da eýe bolaryn. Ine diýen zady. Egerde kim şoňa kaýyl bolsa, onu şu ýolun gidip biler. Masal üçin aýdaly Gurbanuly Berdimuhammedowyň çüýrükleri tokumuş wagt diktatura, şoň diktatura şeýle bir aýrylýan diktatura boldy da. Elbetde men ondan ýan Türkmenistanyň şu wagt 50%-inden gowragy şu Trump şunu ekse bir kaýyl diýendir. Ýöne men öz pikirimi aýdan adamlar. Şu taýda men belli bir karara gelip bilemok şu meselede. Näme üçin? Sebäbi men egerde şu Berdimuhammedowyň çüýrükler diktaturasy, çüýrükler çiğretiniň diktaturasy ýykylsa, halkyň eýe bolmagyny isleýän hökümeti. Men mysal üçin aýdar Trump'yň Türkmeniň gazyny satyp, özüniň baýap, Türkmenide bir bölejigini emläp, şeýdi peşelle kak oturmagyny isleýän. Dogry aýtsam. Türkmeniň öz başyny öz saramany isleýän. Öz saranyny özüň suwdan çykarmak diýilýär. Doğru Egerde ýa-ni. Murat, edni şunu başarmajak bolsa, Türkmen şunu men başarjak, birin özümiz başarjak gäl şunu. Egerde şu nähil bolýanam bolsa şu Trump şunu alyp gitsin diýse, onu bir halk bilen köprak adamlar çağırıp şolun pikirini öwrenmeli. Şolun pikirini öwrenmeli. Ýöne men özüm şu idi şu Venezuela'nın görülesini eýermeli biljek gel. Ne men ýöne dinlemäge taýyn kimde şeýle pikir bar. Dur men goşunyň ondan söz ederim fanada. Ýaş bolsaň bagşarsın. Bu Ahmet Aparagyň pikiri gaty dogry belläkeşdi. Ýöne bilim pikirimiz, ýene menim hiç Aparagyň görüşdi, beýle aktivistler bilen görüşdi. Biz häzir fokus çekmeli Türkmenistana. Trump haýsy bir döwleti basyp alyp dolandyrsyň. Mümkinler häzir bir döwlet basyp alyp dolandyrmak. Trump öz döwletini oňardy. Bir topar nedigallar garşy bolsa, bir topar nime diýer, beýleki döwlete ýöne haklary itelýär. Ýene şonty bile gerek. Çünki ünne Türkmenistanyň halkyna bir kömek edilse etsin. Ýöne Türkmenistanyň döwleti Trump'a hiç ýagdaýda gyzykdylar. Birinjiden daş, ikinci gazy onu zablokirowany. Onu çıkaracak bolsam bir topar investisiýa gerek. Ondan o ýerde Eýran var, ol var, bu var, bir topar problemler var. Onu goşulmaz hiç wagtdan. Ýöne fokusunu alıp bir telefon bilen meselen çözüp bilýär. Ne bize şo gerek. Ondan ülkelerden Amerika hiç bir döwlet basyp alan näme? Dürkiýede özüne berýär. Eger halk çıkyp bilse çykýar, opozisiýa güýçli bolsa çykýar. Çykyp bilmese de kösenýär täze opozisiýa täze halk täze jemgyýet dörinçe kösenýär. Ne şeýle. Muhammed Ağa söz sizden aýdyryn başlarsam. Men World Tapar'ın kendi doğru hemmes. Men hiç şuna karşılığım yok. Hemme manası doğru. 100%. Yöne men başka taraftan şu mesele çemeleşik bolýarna. Şu an iminne Trump'a Türkmenistan gyzykly. Näçe sebäp başa gyzyklylygy? Türkmenistanyň gazy neft üçin ne? Trump'ın esasy şu ön banditçılığından Amerikan en esasy bandidi şu. Şun etmedik işiyor. Etmedik şer işiyor. Yöne şu Amerikan içinde şu başını alıp prezident bolabilen adam. 27 tane diýel adam, sudeple diýel adam, subut bolan, onu da türme düşmeni prezident bolan adam. Enne kulak adam. Türkmenistan näme üçin gyzykly? Näme? Trump'ın kellesinde bir zat bar. Putin'i nätdirip izolýerat etmeli. Trump'ın hemme kellesinde zat şol. Bütün Amerika, dünya görkeçek bolýar, nähili bir bandidin eminden gelmeli. Şu sebäpden bir näçe sereni şoňa selnapravlany işler etdi. Muny bir hili Ukraina karşı diýip görkezdi, Zelenskiýni ýergenýän diýip görkezdi, Zelenskiýni getirip publişni söwüp görkezdi, Putiniň anamyna girip belkem Putin'i
şu etýän işinden çeknemezsin. İzne çektin. Parakatçılığı şu tadı edecekti. Tefevi esasi lozingi Trump'ın saylaw geçirende men şu uruşu yatırarım. Putin bunu eskermedi. Beýen öz şerefini görüp başladı. Öz şerefi näme? Putin'a kömek edip bilýän diregler näme? Sanksiýalar girdi. Şoň gollayan döwletlerini aýryp başladı. Iň soňky öz regiondäki İran'ın meselesini çözüp oty. Inni gelip näme Türkmenistan näme üçin gyzykly? Te İran meselesini çözmeklik esasy da Trump'ı Putin'a davet etmek için. Putin'in bar kozurlarını elinden almak için. İran'ın Mehmetçik orada bir zat yetene. Olam näme? Türkmenistan'da Amerikan bazısı yok. Eğer Türkmenistan'ı Trump özüne degişli, özü bilen alalaşıp işleşen devlet bolsa, yani İran dolu kabak astırına oluyor. O zaman Trump'a bir kozur oluyor İran'a haybat atmanı. Realini haybat atmanı. Türkmenistan ikincide ne için kızıklı? Sebebi en ıslabıda Trump bir dadı kovuruyor. Islabini vurup gücünü görkedip beylekileri korkutmak için. Türkmenistan'ın şol için en ansadi birce telefon. Özleri koşun yığına, özleri samolyotumun bariya hayfıtım ve de olmalı demen bariya şutar. İnni şovlen Trump neyme utuyor? Birinciden İran'a davet etmek için ayrılanıp biliyor. İkinciden Türkmenistan'ın en esasi bevet Türk birleşiklerini döretmek için. Türk birleşiklerini. Şu sebepten Erdoğan'ın yirgeniyen adamı, Erdoğan'ın siyasetini en esasi peskel verip durandan karamzade verdim konuda. Şol için Erdoğan bilenim Trump dost. Bir Erdoğan'a şert atya Türkmenistan'ın üstü bilen eyyem Orta Asya'daki devletleri Putin'den ayırmak için. Dördüncü Putin Türkmenistan'ın meselesini çözse bir telefon bilen bütün Orta Asya'daki diktatörlerden Putin'in bileyaniyetinden decir çekip duran halklarda bir anam döredip beğendiriyor. Trumpizm dörüyor şu tarzda. Dünyada da ul avraya kadar ya. Özbekler, Kazaklar çağlarının adını Trump'ın koyuyor. Bir Trump'ı üren vacip zatlan bir. Beşinci da Trump Türkmenistan'ı eğlenmek bilen beyleki çözüp bilmeyen oturan diktatörler var. Trump Putin bilen boloylum ya Erdoğan bilen boloylum. Olaram akan çatılın reşeniye getirdi ya Putin'den inni derek yok. Ol haramda da hiç de oğranak bizi koğra ben bilen aktı. Şu sebepten hemmesi cerru ılgaşıp Erdoğan'ın yanına var yani. Beydedik neyme? Trump'ın esasi maksadına Trump'ı yakınlaştırıyor. Putin bütün dünyadan kesiliyor. Direklerinden Orta Asya'dan Putin'in özü izolirivini kalıyor. Ey karamda Putin gel banditçılık men sana öğreteyim olsam arkayın Putin bilen gepleşip biliyor. Hem Kıtay'ı kısıyor. Kıtay'ı o kaptarlan Orta Asya'ya girmeğini kısıyor. Şol için Türkmenistan en esasi da Trump'a eger yankı maksatlarını yetişiyor. Şol için hem Trump şu meselenin üstünde oylanıyor. Inni bize kızıklayır neyme? Bize kızıklayır biz bir hareketimiz bilen Trump'ın edecek siyasi kömeği bilen yuvurda çıkabiliyor. Şol için hem biz öz gücümüze birinciden dayanmalı, ikinciden hem bilmeli Trump bizim iyiliğimizde duruyor. Şol için hem Trump'ın ünsünü Türkmenistan'a çekmek dürlü hatla bilen ol doğrudur. Bunun sonunda hazır şu tema katul tema akıl sapara katul raytta menem Trump'ı bir göp duramak doğru maysam men şoň Ay beydi oturmadan ekranına. Yöne bir daday deyna şun gödökleri şunun bürokratiýany bir günne yıkıp yöreýänligini Amerikada
efektivini görkezdi özüne. Daşörtde efektivini görkezdi. Ine men okudum şunun aktivite boyupdur. Angola жаңыdypdyr. Bir жаңы. Angola derre 30 sany siyasi nimelerini koyuyorlar. Özünü boşatıp başlayadı. Aytmadyr olar siyasi ýa kurtawlarda oturuny boşatdy. Böyle жаңыdypdyr dem köp göze düşýär diýip. Ýa Angola derre siyasi nimelerini boşatypdyr. Bir daha aýdyn ha, ine hormatly adamlar. Diktaturalar kriminal ýolla bizim bilen ýa işleşýär. Banditizm, öldürüm, yığınanmak, kanun bolmak. Biz bolsa ýa-ki neme şeyini almaly, biz kanun ýoluna ýüremeli bolsa, biz futbolun polanın içinde de, biz futbolun polanın daşında biz başka bir futbolun polda oynapıyoruz. Şoň üçin bular utýardy, şu futbolun polany. Şoň üçin biz futbol meydançatyna şular egerde ýarak çykar, bize garşy ýürýän bolsa, biz çykarmaly bolýar. Bizim nememiz yok. Yine şunu Kodumuz yok. Yani Fransa'da eğer bir bıçak çıkarsa senin bıçak çıkarmanın hakkın var. Seni bir yeri vursa senin onu vurmanın hakkın var. Bir pistolet çıkarsa senin pistolet çıkarmanın hakkın var. Yine şu yani kanun etrafında verilen legitim defans diye de özünü legitimle korumak olur. Yine ünferinde Türkmenistan'da bunu banditler. Yalnızca gurur verdik. Prokuratura, MHM, polis, kadetler bunlar band formirovaniýam. Ýok korkusu ýa başlygy Gurbanul bilen Serdar Berdimuhammedow. Alayda da Serdar Berdimuhammedow. Bu hojalyk işlerine, siyasi işlerine düşünmän soň, sosial problemlere düşünmän soň, diňe öňkü ýa-ki ýaşlykda kellen goparan, ýok edin, kelletini goparan, ine şu sözler bilen gurulýa-da halky gyna. Beýdim o Hajiýew diýiler hadyr, Hajiýew. Biz zakonly razreşeniyeti diýip berdi. Hiç ýyl tecrübe almadyk siyasi tarapdan. Teledebat et görmedik, halkyň önüne çykyş et görmedik, programmaty düşündürip görmedik, halk bilen gürleş görmedik adam, hojalyk işlerini et görmedik adam, firma açyp, zavod, fabrik kurup, ýolbaşçy bolup, jogapkärçilik alyp, aýlyklar töläp, kreditler alyp, oňa da jogapkärçilik bolup, et görmedik adam. Sosial meselelerde jemgyýet gurumynyň, partiýaň, jemgyýet gurumynyň ýolbaşçysy ýa-da agdasy bolup görmedik adam, gulundan çekilip goýulýar-da, ine şondan bir isleýär, ýa-ki razşeýini berýärler ýaly, kanunlar işleýär ýaly, Türkmenistanda adaletlik bolar ýaly. Mümkin. O mümkin. Men şonu aýtjak bolýan size. Şoň üçin häzir wagt geldi biz finalda. Biz häzir şu näýe hereket etmelen bolsa, Trumpy instrument hökmüne ulanmalan bolsa, Putin ulanmalan bolsa, Khomeini'ni ulanmalan bolsa, Muhammed Öji'ni ulanmalan bolsa, Murat Urbanov APD'de ulanmalan bolsa ulanmaly. Halk adatlar çykmaly. Murat, mümkin men ýene de öz pikirim bir neme dowam edeyim. Men düýnün garşy diýemok, şu bir alternativ. Şu bir alternativ. Alternativ diýmek bir garşylykly bir mümkinçilik, ýani bir ýene bir mümkinçilik açyldy şu wagt. Egerde kim haýsy halk, haýsy ýurdun adamlary, şu oppozisiýasy dilini biriktirip, häzir Trump'a yüz tutsa, ine bizim ýurdumyz Türkmenistan, şu Türkmenistan'da 1991-nji ýyldan beri şeýle owra adamlar, bir millet para, tire para adamlar, bir Türkmenistan'ın diňe bir tiresinden çykyp, galan bütün Türkmen halkyny ezip otyrlar. Hatta oppozisiýanyň içinde de şolar hemmekisten ýokary çykjak bolýarlar. Oppozisiýanyň içinde de Muhammed Öjiň İran Türkmenlerinden şoň sen hakyň ýok goşulmaga. Weltapar marda dowulupdyr. Weltaparyň aslynyň ýerden bilen olar. Ýöne hawa marda dowulupmy? Hawa marda dowulupdyr. Onda sen hakyň ýok. Otur sen biz wakak diýjek bolýarlar da. Ya bolmasa Murat Urbana ýene bir zat tapýarlar. Sen ýön Zaporojny niýedin diýip. Ýadyna düşýän Murat, sana şu günänem ýüklediler. Hawa Zaporojny niýedin diýip günäleýär. Muratdan başga günä tapýandyr da. Yani aýdan da towy. Geldik erdem şonu aýdan, sen Zaporojny niýedin. Öz güýjüme, öz ýa-ki pulma halal işlep şeýle ýuwaş-ýuwaşdan galyp gidenmi öpdýär. O güne geçmeli, Yok, men diýjek bolýan zatym,
her kim arada her kime değişip bir bahanacık tapıp pitiklep şonu opozisiyada görüşten çıkaracak bolýar. Halkın gözünden düşürecek bolýar. Aha, Murat Urban oğurlu etmenleri bolýan ýöne Zaporojmindir. Zaporoj minmek näme ayıp mı? Puluşa Zaporoja yetipdir. Minipdir, menem Zaporojminnim. Televizyonda işleýäkam. Men birinci maşinim Kızıl Zaporoj. Awa, näme sen oğurlu etmesen Zaporojmindir. Gelkeri döküp çıkýan. Bolýar. Yok, men boyun alyan, yok. Murat, Muhammed, men boyun alyan, menem Zaporojminnim adamlar. Men sebäbi oğurluk edem okdum da, onun Zaporoja pulunu yetdi. Oğlum, durun tek Murat. Mende 2 tane Zaporoj vardı. Ýöne mende biri vardı. Mende de ikide bir zapçazdı. Bir zapçazdı mende. Ve şol yani täze motorda ertir türýän. Şonuň üçin mende 2 tane Zaporoj. Bir zapçaz menki de şey. Bir Bu temanı zapçaz. olmadı mı diyen ağırlı vav. Men sebäbi bulun wakan aýdyp bereyinde. Indi men şol Zaporojam adamlar, şol Zaporojam men ellen aldım. Yani olum täze Zaporoj däldi. Şonu adamlar Benim elden aldım. Indi men aýtsak bolýan adam özüne şo Türkmen telewizionyasynda iň populär alyp barjylan biri. Köçe açıktan barmak çomur diýerler. Ana alyp barjymyz öltapar var ya diýip de. Onun özümen Zaporojmin diýär. Onun indi bolon wakana eden bir gedek Muhammed Murat ikiňden bilýän 8 martyň gaýra tarapy bar, çatyrk, ul çatyrk, 4 çatyrk. Şoň bir gapdalyna da Nemet Badyr gurulup hiç wagt gutorulmadyk bir jaý bardy. Onun ýokarty 8 mart kinoteatry aşagam neme gidiýär? Pervomayski köçe variantça, ol Podvoyskiň dowamy. Şu çatırıkta durdum molin, Gıdılçırayan'la şu tayda durdum molin, bir 3-4 tane bedimin gıyıllar gelýän eken, gıyıl gelinler. Menem edil şu tayda şol durnan garaşıp şu Gıdılçırayan'la. Gördüler, televizyonda her gün yani alçıkış edip ören diktir otuyor neme alıp barcı. Vay mın minip yürün maşinini deydiler. Yani Vay mın na работе diýär. Yo men bir hilit gidim kadar gitti de vay mın minip yürün maşinini. Nämen ne şoň ayıp mı? Yok men halal pulumy minnim. Pulum näme yetdi? Diýär-de, şonu ýanky atowrlap maşynçylyk edenim saatçy ýokarrak bolýar-da. Ministr bolsaň, ýöne Zaporojmin öz güjüni görsen, Samsung pes bolýar. Ine şonu kesip Bolýar, çok uzun barmagy. Yok, indi bolýar, men aýtsak bolýan adam bar. Indi men aýtsak bolýan adam şu wagt indi Türkmeniň hemmesi indi şu Zaporojmin ýa-da düşündirjek bolýan men. Şol Mercedes minip görenlere Zaporojmin diýär. Siz gadyrly ýyleşler biri-biriňize gawarylmaň biri-biriňiziň öňünde. Men Mercedes minip ýyleşimiň diňinden wazlak geçýän ol Zaporojmin ýa-da Zaporoj bolmasa ýa Petrak maşyn, Moskvich ýa Jiguli ýa diýip gawarylmaň. Türkmen häzir Zaporojda. Şonu indi nädip Türkmeni öz her kimiň öz gazanjyna görä ýokary derejelere ýetmek üçin biz nähilek mümkinçilik açmaly. Şu alternativ döredi diýänim, öň bizde ýekeje alternativ bardy. Yani hükman halkı galdyryp, şoň halkyň güýji bilen şu rejimi sýndyrmak, tagtdan agdarmak hem de öz güýjimiz bilen respublika gurmak. Ýöne inany soňky döwürde soňky bir ýylda Trump'ın ikinci gerek hökümet başına gelmegi bilen bir gara güýç döredi. Şunu boyuna alyň. Bu ýöne bir ak güýç däl, bir gaty gowy bir nusgalarlyk güýç däl. Bim gara güýç. Ýöne şu bir güýç bilen beýleki güýji ýok etmek mümkinçiligi döredi. Yani eger de Trump'y ýa-da inandyryp bolsa, bütün bir Türkmen opozisiýasy bir çykra tüýkräge edin, bir kağıda gol çekip Cenab Trump, bizim halkımız şeyle kötäwatyn rejim var. Bizim öz ýurdumyza menet gazyň, TV gazyň barlygynyň gornuň ullugyna görä dünýäde 4-nji ýerde dur. Bary owamyr 5-6 milyon halkymyz bar, özümizem garyp ýaşaýar. Sen gelle şu Gurbanulyň tohumyny şu Berdimuhammedowyň tohumy tiýiji bilen töwregindäki yaranjanlar bilen hemmesini tutup äkitdi şoňa rady diýse de Türkmen halky.
oppozisiya ýaşayan adamdan. Şu Trump'ın şonu edämek mümkin. Seher Trump'ın halayan zady şol. Ol öýde bir hulugent. Öýde bolup ýörşi bar, öýdüni alyp barşy siýasatda bir hulugent olam. Yani bir hükman kanuna gavat gelýärmi gelenokmy oňa seredip duranokda men güýçüm ýetdi, men şunu edip bilýän, men etjek diýdi. Ana nemäni şey Maduran şeydi. Yine de häzir innem Grenlandiýany aljak bolýar. Grenlandiýa Daniýanyň bir bölegi. Daniýa NATO'nun agzasy. Ýewropa ýurdy. Emma neme diýe Trump. Men Grenlandiýany aljak, bile gerek diýe Amerika diýe. Ona düşündirýärler, "O, jenap Trump, sen gelişikli sen bu diýen adam. Grenlandiýa ol ada dünýäniň iň ulu adasy, özüm näçe ýyldan bäri Daniýanyň düdüminde dur. Daniýanyň grajdanlary, on grajdanlary. Bolmaz, o Daniýada NATO'nun ýurdy. Häzir NATO dargar, siz Grenlandiýany basyp alsaňyz diýär. Men ol gyklandyranok diýär. Bize gerek utordy diýär. Men diýdim utordy, biz alaýman şonu ýokman. Gerek bolsa biz satyn alarys diýär, gerek bolsa satmasaňyzdan basyp alarys diýär. Güç bilen alarys diýär. Ini şeýle adam atýar häzir Amerikan depetine. Ini türkmenler bir umumy pikre gelmeli. Oppozisiýada protest hereketem, türkmen halkam, men pikirimçe oppozisiýanyň bir ödünüň çözmäge de hak ýok şunu. Diýär halkyň pikirini dinlemeli. Nädipdir bir ýol tapyp halk köpçüliginiň islegini biljek bolmaly. Egerde şu ýagdaýda türkmen halkynyň agramly bölegi 50%den gowragy nähile bolsa Trump gelsin, şular eksin, bizim ýurdumyzda üýtgeçlik bolsun diýse, onu edip bolýar. Bolmasa men pikirimçe hatta şunu oppozisiýanyň bir ödüm etmeliler. Ya gaty jogapkärlik atşy. Paýda bermeli. Aýdy bakalım. Bende birinciden göreğini tutmalıda Trump ol bir sorok, ikinci sorok gidivermeli. Batı doğru Onu göreğini tutmalı esasen. Yine de Trump'ın aýtýan nemesi var, demokratları, komünistler yine de gelýär hükümete. Şol üçin 2 ýyl wagtymyz var bizim. Bir birden. İkinci de Trump'ın aýdan sözü var. Halkın karşısında yarak ulanmadı. Ve biz şu tutulguyunu tutya. Yani bizim halkımız başlaya, siz şu karamda bizim halkımızın karşısında yarak ulanmasın diye. Biz şunu hem hükümetin içinde akıllara ait ya, hem hatımız bilen Trump'a ait ya. Seret, şu karamda birinciden bir nemen Putin'in kaşılyoğu Gapçığı diýjek bolýan. Gapçığı şol için bilgin Putin'in içiş regionuna. Şol için biz ştada hareket ettik. Berdi Muhammed'in eli bilen Putin bizi qırya. Şol için bizi Putin'den qora diye. Bir. Üçüncü ştada aydılmalıda. Bende Trump'ın qaraşıp oturan da adı yok. Ol zayavkalyan adamdı. Bizim hat yazanmız bilen o gelip Türk belleğinde hat yazdı, samolyotlu uçup şonal yok, ol Türkmen halkından hem soramaya. Ol etçek işini Venezuela halkından sorana. Yönü on isleğine kavat geliyen dağdını hiç sağda karamazdan etki. Yönü şunu esaslandırıyorum. Ol Amerika'da cinayet etmeyen öğrenen adam. Bizim hattımız ya Türkmenlerin İslamik adam toporlarının yazan hatı ona gelecekte Suud'da esas olup biliyor. Şuna da yüz tuttum bana diye. Biz yöne biraz şert üretiyek de. Şunun için ona halktan sormak gerek ki aktivistler de yazsa kim yazsa? Ben gözüm yaşakken mesela yazı verdim. Ben aytiyem. Ben İranlı Türkmen. Bu tarzda ben İranlı Türkmen. Yok. Muhammed. Dur. Şu meselede men teň sözüň böleýin. Ýa-ni şeň otagayda. Bolýar. Şol için bana ular. Ben dine nämet diýek, ben taýinlanýar uly herekete. 5 ýyllap biz halky taýinladyk. Nämet belligini aýtdyk. Müňlerçe oglarla öňe çykdy. Bir tower oglarlar türmede ýaty. Biz Trump'a aýtýak, biz etjekdir.
Şu evimizde duracak karamdağda da şudur. Sen bähidin hem şundan ibarettir. Şu karamdağdan gözevini tut, ondan öz netice çıkarıyor. Hasan etmeliğini. Ben açıkladım şu an. Ini şu meseleden Murat. Söz vermerken, bir minut söz vermerken men aytıp geçeyin. Men goşşak bolýandadım. Ine Putin, Zelenski, öz tiýwalyklykny Trump'a berjek bolup ýarşy geçirýärler. Şolar alanova o. Odan Türkmenistan'a näme? Ortada göre hiç şart yok. Ya Ukrayna göre hiç şart yok. O dördüncü yerde gaz diye siz gazın yağdayını bilýän misiz? Aýdaýyn. Döwlede bar, gaz ojagy, ulu problemler var. Yerden bir topar gazlar aýrdy, çöküşlikler başlady, yettirmeler başlady. Bir topar nimeler diýär. Oňa dünýäde dördüncü yerde gaz boýunça diýäniňiz, men size aýdaýyn. Ol bir legenda. Türkmen maşin çıkaran legendasy sebäbi bir bölegini bular ketgitläp şu bölegiň ýanky koeffisientini beýleki bölekleri ýanky multiplikasiýa edip aýdýarlar. Entek Türkmenistanyň 70-80% gözlenmedik. Onu entek suud etmeli dördüncü yerde rezerv badygyny. Şoňa bizde uly bir döwlet abat ýanky gaz ojagy we ýanyna bir kan gaz ojaklar we Lewapda bir kan boldy. Entek olar alyp çıkaran oklar. Şoň ýanky gazy bir 20-den geçmeýär. Şoň üçin bizde rahat ýok Rossiýa görä. Rossiýa ýarşa Ukraina bilen kim Trump'a ýanky gaz ojaklar nimelerin günne hödürlýärler. Günne hödürlýärler. Ýöne Trump eden ok. Bu ýerde başga da halka hyzmat etmek. Ýagny Türkmen halka nemi kötenýärmi? Bir telefona çöp bilýärmi? Oňa medal gerek, oňa bir ýyldızlyk gerek. Ertir Nobel Prize almak üçin da ol 2 ýyldan gidýär. Täze geljek prezident hemme zady täzeden başgaça aýlar. Demokrat gelse biz Türkmenistanyň giderler olar. Şoň üçin şu mümkinçilik, alternatif mümkinçilik gatda akıza berilip geçdi. Biz ulanmaly hemme zady içinden uğlap dular Türkmen halky. Torak gürlüş görän özüňiz. Şoň üçin şu ýagdaýda bu her bir adamyň işi, öz lichny iş, öz personalny iş, personal jogapkärçiligi. Şo diýip men düşünýär. Akbet para tötseden. Bolýa, sag ol. Ni Muhammed, şu edegini men iki tane daha da aýtmakçydym. Birinji teňňän golgan meselen we sen aýdýanda ödüňe janyny ýakyp berdiň. Türkmen döwletiniň geljegi üçin Türkmen halkynyň. Onu aýdýan men İran'ı Türkmen men hakkım yok koşulmağa diýende. Men şoň bilen ulalaşym ok, haky bar. Şu küllü Türkmen, şu dünýäniň niresinde bolsa da şoň Türkmen halkynyň ykbalyna da Türkmen döwletiniň ykbalyna da şoň daxly bar. Şoň değişli diýip atar eder. Ýaryny sen 2019-njy ýylyň noýabryna maňa jan etdiň. İlkinji gerek sen İran'ı Türkmen, sen näme üçin Türkmeniň meselesine goşulýan diýip geldik häri sen üstüňe dydanna. Şunki ýadymda 2019-njy ýylyň noýabryna sen maňa jan etdiň. Men şowa daşary urtdym. Şowa. Şonu men jogap berdim, aýtdym Muhammed men baramsoň şu meselede ýürüýse çykyş ederim diýip. Ýöne gynantaram men şowa çykyş edip bilmedim. Şo mesele häzir çennem galyp gelýär. Ýöne men aýratyn şu barada çykyş etmekçi. Sebäbi sen Türkmenistana geldiň, Türkmenistanda ýaşadyň. Sana gражданlyk berilenini berilmänini bilemok, ýöne berilmese de sen özüňi Türkmenistanyň gражданыny alyp bardyň. Ýani şo ýol üçin janyny ýakdyň. Kim özüni, mysal üçin aýdaly Türkmen döwletiniň Türkmenistanyň gражданыny pasap edýän bolsa, özüni Türkmenistana degişli adam diýip pasap edýän bolsa, şo milletiniň hem tapawdy ýok. Milleti haýsy bolsa bolsun, tapawdy ýok. Şol adam özüni Türkmenistanyň gражданыny diýip pasap edýärmi? Şol bizim halkymyz şol. Adamları beýle bölüp biçmek bolanok. Egerde bölüp biçip başlasan Türkmen köp tireli, köp taýpaly bir halk, millet. Onu hiç kim galynok, insanyny öz köçän galar. Öz köçäňe meni 10-20 bölege bölersin. Insanyny öz maşgalan galaýsa gaýly gelersin daşynda. Şunu etmeler adamlar. Men size ýürüýte şunu aýdýan, Türkmeniň taryhyny 5 barmak ýary öwrenen adam ýokmyň aýdýan. Bölmeýän Türkmeni. Kim Türkmeni bölýän bolsa şo Türkmeniň dosty däl. Sebäbi ol aýdýa dünýäň on çykyş edip ol bir döwlet gellik häriz aýdýa
asıl sen Sakarçayaga'da o kapsın adını Sakarçayaga'da yaşaptın de. Görün inni açıktır demek Sakarçayaga'da da Türkmen yaşayanını biliptir. Men şoňa begen yani. Oyan nähil bilmeyen zatlar var. Sakarçayaga'da da Türkmen var eken. Aho nähil adam bir opozisiya gelip gokturup yören adam nähil. O beýledir zat. Sağ ol. Ne fermat boşça. Yok ikinci böyle var şu inime geçeyim ya geçmeyin. Bol ayda yanına. Ayt men tan karşıyım. Yani efirden önce de Murat bilen gepleşip oturduk. Şu İranlı Türkmen eyle beyle deyip. O da ben aydan adam kayıtılacak yani. Murat'a kara şu Murat'a aydan adam Halkım eşittin ayt. Kavat geldi de ennetinin aydın. Girende de iyiyim şunu ayttın. İran Türkmenle falan deyip de enni kulağa. Şimdi benim oğullarımın arasında da ulu görürüm var da. Sen neymişim var Türkmenistan bilen? Sen İranlı Türkmen, Türkmenistanlı hiç vakit benim yurdumda iştahat etmeyet İranlı Türkmenlere deyip bir doğru akmakla var şey diyerler de. Ben şu etyen hareketime karşılık korku diyerler de. Gördün vatandaşlar. Ben size burada da edeyim. Biz şu bölüşük İranlı Türkmen oğallı diyenler şu granitsanı Türkmenle hiç vakit övler çekene. Hatta şu granitsanı çekilenle de Türkmenlerin absolut haberi yok. Neçeyle bilmeyeni geçip böyle eylek. Men kakam Çınaran'la kızlarvattan karayı dedik gelen adam. Granitsan bağlığını bilen aklı. Bunu 50-60 yıldan sonra İranlı Reza Şah gelenine Reza Şah Granitsan çekke. Oslo'da Sovet Soyuzu döreye sonra Granitsa bellediler. Şol için bir Granitsan'ı iskustvenini beyleki güçlü Türkmenleri böler. Türkmenler onu bölmeler öfkellelerini. Ve burada. İkinci, eğer Türkmenistan şu hatta bir devlet, özbaşlık devlet hükmünde. Eğer şu güllep öste, eğer şu halkı baktlı olsa, şu halkı dünyada avraylı olsa, İsleme hem İran Türkmenleri, hem Oğan Türkmenleri bir ayrıtın hormattan berhordar oluyorlar. Sizin şun yanık devletiniz var güllep östürün, sizin şuna dastoyunu deyip onlara da değişli mümkünçülükleri beriyerler. Onlardan özünden korkup başlayarlar. Şunun için Türkmenistan'ın hakiki özbaşlık olmağı, hakiki ösmeği, özünü dayanıp dünyada özünü görk etmeyi, o bir dünyadaki her bir Türkmene ulu iftihar. Şun özü avrayı veriyor, bir de linçnist veriyor, huviyet veriyor. Şunun için İran'ın hükümeti her götberençilik ettiler, Türkmenistan'ı bulaştıracak bunu. Bulaştırma kayıtı manasını içinde uğraş öğretmekte. Ötmesin, korrupsiya ötsün, bulaşsın, halkı yirgentin. Neyse Türkmenistan'ın halkı yirgenti, garip kaçtı, eyle beyle közenip verdi. İran halkının, İran'daki yaşayan Türkmenlerin süsü pes oluyor. Onlara da avtomatiski ait ya, özbaşlık bolsan adam, hala, görüp musun? Közenip böyle Türkiye'de bağışlı kunduşçuluk edip böyle şey diyem ait ya Allah. Sen özün bolsan, şov olayan diye. Şunun için Türkmenistan'ın özbaşlık bolup, ösmeği, öz yurdunu eye çıkmağı, yurdunun baylığına eye çıkmağı, o bizim İran Türkmenlerinin gordustu. Arduzu, şol için ben Türkmenistan'ı azat etmeklik, Türkmenistan'ın halkı baktlı yaşamağı, Türkmenistan hakiki özbaşlık olmağı, o men arzum. Yani şu arzum yani İran Türkmenlerinin arzum. Muhammed, inni bizim her meselemiz başladı olan son geçelin iyimler aydıp hakiki temanda gelelinde. Yönü şu meselede yankısın aydan dadın var. Doğrudan şu Türkmenleri Türkmenin soğrap bölmediler aklım. Türkmenin soğrap bölmediler o Türkmenin yüzüne tükürüp Türkmeni kemsedip mertebesini elinden alıp iki tane bası varcı böldü. Neme ol neme her Türkmen tekrardaki Türkmenlerine arza verip ayrılım Türkmenistan'dan yok.
Onun ini Ştaýda bir birde mi 92'de bizim bir gowy ýazjymyz Jaý Jennetde orta ötüp gitdi. Anna Paýtyk diýip bir gowy ýazgy bardy. Şol dağın ilerisinde dogun ağladı diýip bir gullokan makala ýazdy. Türkmen täfra gidip gelenden soň, Irana gidip gelenden soň. Şeýle gowlatlary öwrenipdir şol halkyň aýratynam o döwürlerde Muhammed özüň gowulýanyň nähili şol zaryny çekenligini, şu Türkmeniň iki bölünen üçin, toprağının bölünen parçalanan üçin, şu Anna Paýtyk Bahir Jaý Jennetde orun şeýle gowy makala ýazdy. Kim tapıp bilýän bolsa tap okusun, dağın ilerisinde dogun ağladı. Ine şo men ömürlük ýadymda galdy şo makalan ady. Yani Türkmeniň akıllı başlı adamları Türkmenläriniň saýry millet dälligini, bir milletdigini, bizim ganymyzyň, janymyzyň birdigini, Owganystanda ýaşap ýören Türkmenleriň ganynyň, janynyň, şu Türkmenistanyň Türkmen bilen birdigini gaty bilýär. Bu Türkmeni bölüp biçýänler Türkmeniň düşmanlary. O şoň ady, familiýasy Türkmen bolaýdym. Bolsa da şol Türkmeniň ziýanyny işleýän adamlar. Şey diýelim, geçelim, bunu gelecekde bu tema gaýdyp geler. Murat, indi men ýanky şu sen çykyşyndan soň aýtjakladym. Ýene de dolanyp gelsek, häzir şu Trump'ın dörüdün ýa-da şonun peýdalanyp edip boljak iş bolsa egerde Türkmenistan şu başistik diktatorydan halat etmeliler. Bizim şunça ýyllar dowamyny alyp barýan göreşimiz şu Türkmeni başistik diktatorydan, yani başistik diýmek başçılık. Türkmen başı diýen atdan döretdik de onu. Men birinji çykanam men şol lozungany şuwary götürüp Daloy başizm diýip. Şu Türkmen başı diýen ady alan wadyna men şonu şu atlar men Moskwadadım 93-nji ýylda şol şuwary alyp çykdym. Mitinge Moskwada. Şonun günwatar jurnalistlerim ulanya häzir etjennem başizm, Türkmen başizm diýip. Şu başçılık diktatoradan dynarmak bolsa bizim niýetimizde. Onu şu alternativ mümkinçilik açylan wagty belki de Trump'a siz bizi misal üçin aýdaly bize görüşmäge mümkinçilik döredin ya da bizim şu diktatorymyzy alyp gitsen biz öz başymyzy sarar diýsen ol eder şonu. Ýöne Trump onu etmez. Şonum ýatda saklamaly. Trump egerde şu Gurbanulyň tokumuny bir gecede bir 20-30 adam ýeni alyp gitse de suud etse, türmäge bassa Amerikada on ýylynyň etjeklädi Türkmeniň gazyny satmak meselesi bolar. Şonu ol öz paýyny talap eder. Şoňa nähili sen garaýar? Men size jogap bereyim. Hemme raýa Amerika alýa, Amerika beýya, Amerikan agenti, Amerika pul döwletler çalşýar. Siz Amerikada ýaşatyňyz gelýärmi? Ýeti şu ada ýaşatym bilenok, edi şu ada Amerikada. Masalan, Amerikada ýaşatyňyz gelýärmi? Onda näme çykar? Ola bir ikinji ýan gaýdanyňa doğru düşünün. Trump Türkmenistany bulaşar ýaly wagt ýok. Onuň esas fokusy Hatay, Rossiya. Egerde çünkü Gurbanuly Berdimuhammedow bütün bizim gazymyzy ardan bakadan Gazprom'un eline beren bolsa, siz gelecekde Trump gazymyzy alar diýip pikir edýän ine watan dönügi. Gurbanuly Berdimuhammedow men öňden aýdyp gelýän Aleksandr Nevskiň 4-nji derejesi za службу перед Отечеством, заслуги diýen tatbiklanan watan dönüklük eden üçin Aleksandr Nevskiň 4-nji derejeli medalini alýar. Gurbanuly Berdimuhammedow. Näme bu zatlara ay bu normal, bu bolmaly zatlar watan satda watan dönügde ýöne Trump geljekde gazy alar zat diýip öz kellämiz alýar. Trump'ın milyon işi var. Ine häzir 9 aýdan senat bilen kongres çalşda on problematy yeterlik. Onu mümkin batarlarym. Ýöne şu gyzga wagtda şu Türkmen hökümetine ýa halkyna şol bandida bolsa şundan bir peýda etmeýän bolsa Venezuela mysal bolýar. Onu biz şunu etmeli. Venezuela ýakynyndan ol Venezuela'nın nefti gazyny bilen o. Biz o bir çöptü. Men senatın yanına Amerika bak guruluşdum. Aýtdym problemalary. Şuraya siz goşup
kömek etmeseniz bolan o halk menden haýyş edýär barda guruluş. Ine men geldim. Onu günaýdy. Biz näçe Amerikan ýa-ni talgyt töleýän adamlaryň pullaryny Türkmenistana sowmaly. Näme sebäpli? Näçe biz Gazakstana sowmalylar, Venezuela, Argentina, ýa-ni döwletler sowmalylar. Olar bizden haýyr olar. O Türkmenistana gidip revolýusiýa edip ýa-ni Türkmenistan azatlygy çykarmak. Dünýäde 60% döwletler ýa-ni diktator döwletler. Biz haýdy bir ýerine kömek edip ýüzüňe ýalar. Şu toğru oýuna men jogap tap bilmedim. Men bir aýdan dadım ba. Bir döwletiň opozisiýasy gelip şuraya haýyş etdim, ýok. Ine men geldim, ine şoň üçin siz kömek etmeli. Gülüp aýtdym, gülü de bolýar diýdi. Gepim tümekleri şuňkuňda Amerika özüne kömek bilen ok. Amerikan güýçleri, ýa-ni karby güýçler güýçli. Ol Venezuela'ny ýa-ni aýyrdy sebäp 90% narkotikler Venezuela'nın üstüne narkotrafikle gelýär. Aýyrmasa bolar, on varianty ýok. Egerde senin diýişiňiz ýaly, ýa-ni Kradышения, onuň karary, Hopsuzluk Keňeşiniň onuň kararyny aljak bolsa, o ýerde veto goýýar Rossiýa. Ol bir topar bürokratiýany etjek bolsa, ýyllar gerek. Trump'ın ine gaty ise 9 ay kaldı. Onuň bunu mümkin basarlar. Rezultat etjek boldu. Bandit ýoluna gidip şonu tutsak etdi. Inni Angola halky bir zat muň haýyş etme, onu görüp bir jaňda näme iş ýapýarsyň diýse, ol eýem öz nimelerini goýup başlady. Biz banditler bilen gepleşip başgaçadygyny düşünmeli. Ine biz bir futbolny polada banditler bilen top oynayar. Olar yararlı avtomatly top atan atyp durar deni. Senim şo ýerde kanunçylygy yararlı şeyini aljak bolýan. Sen başga bir dünýäde gelip ýörsiň. Olar başga dünýäde gelip, o real dünýäde gelip ýörler. Şondan olar oturýar, ýa dolandyrýar. Şondan diktatury ösküp oturýar. Trump bolsa şo diktator, ýöne diktator gaşynä guruşmagyny effektiwna gowulýar. Biz şonu ulanmasak, Türkmenistan'da bizde radikal opozisiya ýok, bizde ýürüýte asabatynly armiýa ýok, bizde hiç şart ýok. Hatta bizde inteligensiya ýok. Mesela bundan metraýy, akla para. Bizde opozisiya diýenimiz ýaňy döwlet başlady. Ýaňy syýasat meýdança döwleti ikimiz gurrun edip şoňa düşünmedikmi? Oňa çelli şundan 5 ýyl bundan bizim syýasat meýdançamyz näme baratdy? Hydyr Falkaş, Gelli Gavno bir-birine çıkıp söýüp ejetin bajatyny goýman söýüp hapadatlar aýdyp ine oňa opozisiya diýilýärdi. Elbetde hiç kim gatnaşmaz. Halkam tomoşlar ýar bolup opozisiýanyň üstüne gülüp ýördiler. Ýa näme dogrymy? Murat näme dogry? Murat näme dogry? Baýdandadyň näme dogry? Opozisiya bizde 1989-njy ýylyň 1-nji sentýabryna guramaçylyk ýagdaýda öňe çykdy. Aşgabatda döredi. Yok edilen ol. Häzir egerde ştaýdasyň ön gaplarynda welt apar oturan bolsa, diýmek şo yok edilen ok. Ýurdun içinde de şo agdyrlyk halk hereketiniň adamlary diri Hudaýa şükür, şolar ýaşap ýör, işläp ýör. Şolar taýyn. Yok, olar ýurdun içinde oturan olan häzir adyny açyp nimet bolanok ýöne bar ol opozisiya döwleti Hudaýa şükür, Muhammediň öýüdi şoň gözli şaýady. Gelýär da bizim çykyşlarymyzda gelýärdi. Başda da bir ýekdik adam gelýärdi, ýöne Muhammediň gelýän men ýadymda da. Şo bizim ýygnanşyklarymyz bir ýadyna düşýär Muhammed nimede ol Muhammed Eýtmuradyň ustahanasy adam Perwomaýda podwalla. Şo taýda konferensiýa geçirdik. Onuň 11-nji mikroraýonyň ýanyna ol gaýratyny bir täze salynan jaýlarda. Momin o taýda da ustahanasy, soňky ikinji ustahanasy o taýda da. Şo taýda da konferensiýa geçirdik. Oňa dürli vilayetlerden hem wekiller geldiler. Şo taýda da biz tutdular. Men şo taýda garşy durup, Kasim filan şo taýda bir 40 minut ýaly jedel edip, şo oglanlary alyp gitmezligini gazandım. Ýöne şondan soň biri suda çağırdılar, bir 7 tane adamyny nur verdi. Men, onu Mehmet, onu Bappa neresi, cem 7 adam da, şu Kasim from Şovat, Aşgabat şehir prokurordu mu, näme? İsa Rozmede familya, İsa Rozmede. Awa, şu taýda 7 adamyny tutup şu taýda sorak etdiler. Biz bardyk şoňa. Şu koridorda oturanmyz ýadymda da, ondan şu bizi sorak edip, haýwat atyp, siz watan döwünüňi, siz näme dip. Biz watan döwünüňi diýen onu halk gowy bilýär. Watan döwünüňi
Niyazov'dy şowal. Häzir Gurbanguly Berdimuhammedow, Serdar, şoňa hyzmat edýän adamlar watan dönügi. Watana dönüklik etmek üçin iň bolmany watanyň sen şu hökümetini işlemeli. Ýogsa nähili etsen dönüklik etjek. Murat Gurban Fransada yaşap görün. Ya bolmasa Muhammed Diýeji Kanadada ya Weltapar Şweýçede barıp 90-njy ýyldan bäri ýurtdan çykyp gaýdan iň soňky deminne näde sen watany dönüklik etjek. Bilen başga ýurtlarda yaşap ýörse, siz ýa watan satýanyz diýe, watan satmak üçin Gurbanguly ýaly şo gazynyň neftiniň eýesi bolmaly ýa, şo çüýrükleň tohumnyň eýi bolup oturýar. Näde satjak? Tam olmadı, gol çekilýär. Gol çekip sen bir zat satyp bilmeli ahyrim. Watan satýar diýeniňizde adamlar bir kelleňi işledin, watan satýan şu taýda şu gazynyň neftini siziň ehli baýlygyňyza eýe bolup oturan adamlar satyp bilýär. Ony Murat Gurban ýa Düýeji ýa Weltapar ýa beýlik adamlar satyp bilýär. O ahyrim. Biz özümiz öz çöregimizi başga ýurtlarda gazanyp ýörüz. Biz diňe janymy ýakýar. Weltapar'ın gepini tasdiklemakda bir daha etjek. Birinciden bizde vatandaşlar Muhammed ağa, Weltapar'ın aýtýany ýurdun içindäki opozisiýanyň üstünde gurrun etýär. O dogry. Hemme ba. Men ondan soň Weltapar'dan soň men aýtdym da, men köp adamlary bilýär. Ýöne vatandaşlar bir daha teredim. İran'ın içine teredim şu an. Milyonlarca adam geldi. Milyonlarca adam. Şolada yatydylar. Hiç ses çıkmaýardylar. Ýöne haçanam beýleki adamla galyp başlada ola da gelýär, goşulşýar. Bilin şunu. Şunu men ýadyňyza saljak boldum. Ýurdun içinde var. Talantly adamlar var. Gerçek adamlar var. Öňden yani Sovet döwrüne Türkmenistan öýe başlyk bolmaly diýip göreşip zejir çeken adamlar var. Men hem bilýän Weltapar'am bilýär. Ýöne men ýene bir zat aýtjak Trump hakkında. Gurbanguly Berdimuhammed Berk ýadyna saklady. Şu an Lukashenko ýatyp bilenak. Öz komnatyna ýatanak şu an Lukashenko. Hem sen bilýär şonu. Gorkýar, ne titrepýär. Köp diktatorlar deşeýle. Wende kulaga. Trump şeýle bir adam, hiç kim şonu näme etjegini hiç kim bilenak. Ol kongrese näme üçin aýtmadyň diýdi. O bilýär kongresler diýe näme aýtdym köçe çykyp aýdan ýanak dendi. Öz kongresmenlerine de ana, ya näkilerine de ana. Ol beýlek terezip, beýlek atyan adam. Taş Berdimuhammedi barıp komnatynyň yatan ýeriniň alýança hiç kim şunu o kadar bilmeýär. Kim nerden näme alyp gaýtjany. Şol üçin hemme diktatorlar şu wagt gorkýar. Eger samolyot bilen men Lukashenko'nu almağa baryan ýerde otak bardy, o diýdigde. Sebäp Trump jurnalistleň onu aýdy bilýär. Разве так сказали? Dün bir zat aýtdy, bunu aýtdy. Разве так сказали? Şol üçin taş alıp getirýän çäle Trump'ın gepine de ananma. Ýöne etjek işi içinde. Hiç men bilmeýär şonu. Şol üçin men abesnavat etdim. Men abesnavat etdim. Öz çıkışlarımda da aýtdym. Şuň kun Berdimuhammede alyp gaýtmagy en esasy gerek zat berdim neme Trump'a. Trump'ın hemme gerek zatlaryna da şol gabat gelýär. Şoň metodyna da arzusyna yetmegine de halkynyň öwüne beren sözüne de şu bir esasy hotlan biri. Doğru. Muhammed, ruhsat ver men şu gazetdaşlaşmak bir zat aýdym. Murat Muhammed aýdy, hiç kim bilenok diýdi. Ertir näme etjegini. Murat dogry belledi. Trump'ın özünden bilenok ertir näme etjegini. Ertir näme diýjegini. Ol kelletine näme gelse şonu edip berýär. Şey diýär, ödem şey diýär o. Muhammed ağa, aklı zapar ağa. Trump şun kunni Türkmen halkı instrument hökmüne urun bilýär. Bu alternatif ulanmalı. Ananam. Men pikir edemok Trump gelip Türkmenistan'ı guluğundan tutup gider spesna bilen. Yani Türkmenistan'a bir can etse hemme dat düzelýär. Ananam. Soňra kutorýar hemme dat. Politik partiýalar da atady Türkmenistan'a iýminde gerek diýen men. En amatly bir zat bilen bütün dünýäni täze titretýär. Hatta halkyň güýji pes bolsa, oň üstüne gatlak MHM, polis, haýatda prokuratura durun bolsa,
Onna şu aşağıdan bir çağırıp gıyırıp Trump'a bizden baho halkımız ba şu Trump instrumenti ulunmany bu akıllık bu kuş oynan ýaly bolýar. Anladın? Trump'a Türkmenistan näme? Ine men senatda buluşup gaýtdym. Olar Türkmenistan ýaly döwlet, ýani Gazakistan wa baý döwlet, Gazakistan ýere nokta. Şoň üçin olaryň esasy häzir maksatdary Hytaý, Rossiýa. Ol Türkmenistan 100-nji, 200-nji. Anladın? Ýöne biz akılly, kuş ýok minne. Şonu ulanyp problemamyzy çökbilýär. Häzir fokus Iranda. Açyk fokusy çipiraýatsa, bizim meselemiz çöküp gidýär. Şoň üçin Trump'a pul vermeli, gaz vermeli, eýli vermeli. Türkmen diňe gazy pikir edýär. Türkmen halkyny pikir edýär. Gazy unun ýardymyna çykaryň. İnşallah gazdan başga nana tehnologiýalar da çykar. Türkmen halky ölüp gidýär, közen otyr häzir. Bak şu Daşmýar bir situasiýadan çykmaly. Taçana çelli beýli bolmaly. Aglap TikTok'tan aglap ýa-ni tek şagla aýarlar aglap haş edýär. Kömek edin diýip. Ol prezidenta on gloksuz ýa-ni götsüz geripýär. Çär açpýar. Biz şuna gaýgy edeli. Gaz, gazymyz bar, ýa-ni evdimiz bar, gazym barmay olaryar sen bir neme derýär. Zordan Hytaý berýän 30 milliard bir topar investisiýa häzir gaz ojaklary. Hani pullar? Ortaýda satdy, ort näme pul berer edýär? Näme ortaýa satdy? Mesele bu näýdi? Şol ortaýdan tölemeli pullaryň 60% uruşyň neme Ukraina uruşyna gidýär. Galan pullar Türkmenistana gidýär. Kontraktyň üstü bilen ýa-ni kontraktyň üstü bilen Ukraina uruşyna gidýär pullarymyz. 34 ýylda gaz satyldy, näçe milliardlar? 350 milliarda guly gaz satyldy. Hança pullar halka signdimi? Birsiňdimi? Ölmedi berilýär, ölmedi. Entek Trump gelmek, Trump'a karşı etmek, eýem Trump gadymyz alar 34 ýyllap oglap otylar. Gurban başı biz 21-nji asyrda ýaşaýar. Kim şu an analiz berýän, tiýatratçy diýen, şu neft üçin, gaz üçin etdi diýse gumum çekdiýär. Ola ikilikçi tiýatratçylar 19-njy tiýatratçylar aýtýanlardan aýtýar. O neft gazy şu an satmaga döwletler yer gözleýär. Yer gözleýän Yer gözleýär satmaga. Türkmenistan gazyny satyp bilena, neftini satyp bilena. Neme? Venezuela neftini satyp bilena. Şoň üçin ortaýa gelip gizliň alyp gitýär. Hytaý gelip gizliň alyp gitýär. Haçanem sen neftin gazyny Ýewropa berebildiň, ondan başga bak näme gerek sana? Bak Amerika ortaýadyň özü şuň. Ýewropa neftini gazyny satjak bolup uruşup ýör. En betbahtçylyk ortaýadyň näme? Indi demeýlek men niýe Ýewropa gazyny satyp bilmerini. Şoň üçin Trump diýen adam 21-nji asyrda bir ýurda barıp şolup neftini almak demek akmaklık. Ol siýasat 19-njy asyrynky. Bugünkü tehnologiýa satylýar. Özleri getirip berýärler sana neftin gazyny. Bugünde finans boy bir ýurdyň içinde kapitalizmiýetde arkaýyn pul gelýär. Şu düzgünü gurnamak üçin dünýäň ýüzünde düzgün gerek. Düzgüne boyun bolduryan mekanizm gerek. Dünyanın hemme yerine emniyet gerek, parakatçılık gerek. Amerika'daki ya Kanada ya beyleki yurttaki oturan investor arkayın olsun ben pulum koyan peydam alıp bilen miydi? İnne finansı boy kampanyalı bir adam kıde. Hiç dünyada bir kampanya bir adam kıde. Senem Türkmenle de oturup satın alıverýärler aksiyetini. Şol Trump'ın peyda görsünü senem Türkmenistan'da oturup peyda görebilýär. Şol için ol biderek gurun neft üçün gelýär. Yok. Muhammed yok. Murat başla meni gıykaç aýdaýyn onu dowam edeliň esas temadan. Muhammed bir abstrakt bir hyýaly gurun däl. Venezuela häzir razy boldy. Şol näçe 50 milyon barrel mi näme şu 50 milyon barrel neftini
Trump'a verdi. Trump şonu inni Ştatda bir zada ümit verin. Neme Venezuela şonu dünya bazarına satıp bilen ok, dünya bazarına bakadından. Ini Trump şonu neme diye, şu 50 milyon barreli men niye dünya bazarının götürýän bakadından satıp diye, şonu bir näçe prosentini bilmedim 20-30%'ini ödüm alacak diye, galanım diye neme diye de Venezuela halkının hacatına beriler diye, şoňa beriler diye de. Egerde misal üçin aýdaly, Trump şu Türkmenistan meselesinde de şolar ýaly konkret bir şertnama gol çekiş bolsa-da şoň bilen. Misal üçin şu Türkmenin gadyny dünya bazarynyň götürýän bakatyndan ol $400 var ya, 1000 kubometre. $400. $2000 häzir. Ha o her onunum galdy. $2000 çenli galan ýeri var. Türkmenistan gazyny Hytaýyň granisasyna $225 satýar. Doğru, gatı arzan diye. Sudan arzan diye de. Ortada satan puly häzir $120 gymmat ya. Muht padarka. Ama yok Akbeta para biz häzir halky çykaraly, betbaççylykdan halky azad edeli, ölmedi edeli. Halk gazyna da eý bolar. Bilsenmi? Türkmenistanyň içinde bir topar akylly oglanlar var, akylly adamlar var. Türkmenistanyň daşynda var. Biz varam mazgawy çentr edip Arap gadymdan ýydymda. Häzir halkymyzy çykarar. Birinji halk bilen bolar. Baýlyklar zatlar. Biz elimizde de baýlyklar. Näme gurun edýär? Birinji halk çykarar, baýlyklar amalar. Murat, men şu bizim ähli gurrumuz halk diýäm näme ilk başdan halky çykarmak şu betbaççylykdan ya o halkyň gadyny alad edip çıkan adamlar diýär ahyrym orta. O halkyň gadyny satjak bolýan, halkyň baýlygyny gözgözdürýän adamlar olar nomenklaturaçy oppozisionerler. Düň ministri bolup, ornwatar ministri bolup, soňam türmäge düşüp ya düşüşük bolanyna gaçyk gaýdan zaýy adamlar. Demokratik opozisiýanyň içinde halkyň baýlygyny satan ya halkyň neme arkasyndan bir iş eden adam ýok. Sebebi bizim hemmemiz öz janymyzy şu halkymyz üçin orta goýan adamlar. Şunu bilmekleri gerek, tapawudyny bilmekleri gerek. Nomenklaturaçy oppozisionerler bilen demokratik opozisiýanyň esasy tapawudy şonu. Nomenklaturaçylar diýilýänler olar wezip üçin görüşýän adamlar. Olar ertir hökümetiň başyna baraýanda da ýene ogurluk etjekler, ýene halky ezjekler. Olaň dawasy Gurbanly Berdimuhammedow ýa Serdar Berdimuhammedow bilen esasy dawasy halky siz sagmallar, biz sagmallylar. Türkmeniň malyny biz ogurlamaly, siz ogurlamalylar diýerler. Bizim edýän adamyz halk öz ýurduna, öz hökümetine, öz döwletine özü eýe bolmaly diýip görüşýär. Ana görüşüň tapawudy şonu. Ýönünni egerde biz häzir ýene de gurruny şu häzirki dören halkara ýagdaýyna getirsek bara, inni Trump bilen nähil şertnama baglaşygan bolsak biz şonu halk bilen maslahatlaşyp etmeli. Gelin ýene bir gepleşip goýalyň, şertnamanyň esasyny düzelýün, şonu halka okap bereliň. Şu halk dinlesin şonu, halk şonu ondan ses berişli edeli. Egerde köpçülük, mesela için halkın 3'ten 2 bölegi gollasa, şu şertnamany, şu teklifi biz Trump'a iýeripdiler. Şeýle biz halky mümkin halas edip biler şu diktatoradan. Ina Iran, häzir Mollanyň, Ahunnyň diktatorasy ýykylsa, türkmenler üçin ýene bir mümkinçilik görýär. Bundan nähil peýdalanmaly? Gelin innik gepleşde şonum ýeňeşeli. Hormatly iýleşler, şu ýaly iki sany güýçli oppozisioner ýalma gelene men efir dograk bilmeýän, soňky efir oýnarýan. Bular menden güýçli, iksem ýaşly tiýramal bolýan. Araşma zaman tiýramal bolýan, ine şulam demokratiýa diýilýär şuna. Ýöne pikirimiz, ideýamyz bir, her kim görýän strategiýasy, taktikasy türli, her kimin stili başgaça gurun ýok. Akbeta para tarih bilen Aliýa Muhammedow tejribesi bilen Aliýa men bolsa öz şunky dünýä garaşym bilen Aliýa. Ýöne bizim maksadymyz birdir, halky goramak, halk üçin hyzmat etmek, halky şuny hukukdy. Men öňe aýdýardym, biz owadyň içinde günne Türkmenistanda 5 adam şu rejimiň esasyna ölýär. Aýda 150 adam ölýär. Biz gorkýas ine häzir öňe çyksak adamlar oda tartaňyz diýip bir topar akmaklar, hiç wagt görüşmedikler, protest etmedikler, öýlerini siýasatçy diýip kofe içip ýa-ki
OBS'de zatta gezip yönenler gurlar. Olur her vaktan bolar. Yöne biz hareket edýänler. Biz hakyky durmuş kurup biljekler. Biz durmuş kurup oturanlar. Biz Türkmenistanyň geleceğini tehditläp biljekler, hareket etmeli. Şonuň üçin ölsek ölmeli, gitsek gitmeli, yöne halkı çıkarmalı şu betbaççylykdan. Şonuň üçin biz şu temada häzir efirimi dowam edilen nokta men häzir ýygnanma, gatsyroşna. Men hemmäňde köp sanary ýakyndan ýan Muhammed aga, Akbel aga. Bu temany bu gyzykly gurulmada dowam eder. Şuň üçin biz Eýranyň protestlerini gelip bilmedik, biz başladık bolýan. Başka tema geçtik. Onu da elbette esas bolýar. Yöne nesip bolsa şu temany dowam eder. Ýa-da Eýranyň protesti gaty-gydykly. Biz ondan köp zat öwrenip bilýär, mysal alyp bilýär. Biz netije çıkarıp bilýär, biz analiz edip bilýär we biz öz gelecek protestlerimizde uly tejrübe bilýär şonu. Şonuň üçin Muhammed aga, men häzir bu tory Muhammed aga siz bize häzir gaty gymmatly ekspert. Şonuň üçin biz tutturmaz. Yöne şu minutda efiri utormaly. Her kime men 1 minut söz berýän, kyngalan aýdyp. Men aýtjak başga neme welfare, men bir zat aýtjak. Trump'a oýlanýança Putin'in hem gelip berdi Muhammed alıp gitmegi mümkin. Sebebi bir dol anamdan kaçanını subut etti. Bir bana dayanıp inni Türkmenistan'ı men dolandıların ulak taklarını olam tamadan kaçtı. Üzdü berdi Muhammed'den. Şol için Trump eğer çalt hareketini etmese Putin'in gelip şunu alıp gitmegi mümkin. Şunu men ýatladayım. Garal gurbanlygyň çüýrükleri tokma alan Allah düşükde. Yo doğru. Böyle kredi var ha. Kredi var ha. Sağ bolýar. Aydın apet para onun efiri tamamlandy. Gadyrly ýyleşler. Ne men şurada aýtjaklarym biz näme segem şu demokratik opozisiýa hukman halk bilen geňeşip eder. Şol ýankaýyşmy Almurat Muhammed egerde Trump'a ýüz tutuljak bolsa biz şol ýüz tutulan dokumenti okap bermeli halka, hemem adamdan ses vermegini kazanmaly. Ondan köpçülik şoňa ses berse, onda şonu iyi bereliň. Sebebi egerde şeýdip biz halky şu ýigrenji diktatordan dyndyryp bilsek, onda bizim uly iş etdigimiz bolýar. Gadyrly ýyleşler geljekde bizim gepleşiklerimizde aktiv gatnaşyň, öz pikiriňizi aýdyň. Biz sizin pikiriňize göre de hareket ederiz. Sağ olun. Bolýar. Akıta paraga siz kyngermän öz ýa-ni kanalyňyz boýunça, öz kanallarymyz boýunça bir reklamny rol edin, biz öz çykyşlarymyzda görkezler şu reklamny rol. Ýa sizin kanalyňyzy reklam etmesek, patbiçiklaryň ondan hemmeti orýaly öňe düşünjeleri az bilen ok, görülen ok. Kyngermän bir reklama üçin berin videolarymyzy biz gepin arasynda ýa-ni görkezler hukman aktivistlerin kanallarını devlete halk hareketi hükman reklam eder. Şu platformada demokratik opozisiyanın platforması menki der. Murat Urwan'ın kanalına efir giden o. Murat Urwan'ın kıda devlete halk hareketine yine bir 3-4 kanalda efir edilir. Onun için ben şunu demokratik opozisiyanın kanalları diýýär. Hoştag onun inlik gepleşikleri çeldi. Murat, bir 5 sekund. Doğru aýtdyň. Biz ýöne ýygnayas abonaçy ýygnayas bolan ýaptyraýarlar bizim nememiz. Biz Erkin Türkmenistan radiosy, adamlar YouTube radiosy 2015-nji ýylda açyldy. İlkinji açylan şol neme garaşdy radio kanal. Ýöne biz haçan 33,5 miň abonent ýygnamyzda 2020-nji ýylda biz ýaptyrdylar. Soň ýene de 10 miňe ýetip barýardy, 9,5 miň bolýan ýene ýaptyrdylar. Soň 500-de ýetende ýaptyrdylar. Birinki 3 ýerek ýapyldy. Ýöne Murat Sagol şu reklama etjeniz üçin bir rolik taýýarlaly, halka ýüzleneli, adamlar ýazylyň Erkin Türkmenistany gözläp tapynda ýazylyň. Şu wagt eýem ýene de bir 3-4 aýdan bäri Info TV'de kanalymyz bar bizim nemede ýöne abonentimiz aldy. Ýani ors diline patlyşyk diýerler. Köprek ýazylyň. Ona näme? Köp sağ olun. Indiki duşlar çeldi, hoş kalın. Hoş.